perwanileşler tagamana turan musunuz? Bir karar döwletimizin baktiyarlyk döwründe, hormatly prezidentimizin saýatyna, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik, baktiyarlyk, bereketli haçaklaryňyzyň bereketten bol-bolmagyny, rewşen geljeğimize tarap bede wadynyňy alyp barýan, gahryman arka dagymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, el ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlysynyň arawaz almagyny tüýsüreňizden ardy edýär. Şeýle ýaşy ardylardan soň aýlaşyň o wadatly gepleşmede başlaýar. Mehan watandaşlar, ine hemmämiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtiyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň tagallaty bilen Türkmenistan döwletimiz ötüşleriň, özgörüşleriň şeýlede toýly mekanyň ýurduny öwrülip, gahryman arka dagymyz, ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň inçe sırlaryny geljeki ýaşlarymyz öwrenmek üçin, döretmek üçin halife şartlyk ýoluny açyp berdi. Eli doganlar siz bilen gepleşigimizde ýygy derli tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli puwdaklaryna zähmet çekýän bir näçe medeniýet ustaatlarymyzdan gatnaşmagyna, halifalarymyzyň bize miras goýan aýdymlaryny siz eşitdirýär. Eli doganlar şu bilen bir gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli puwdaklaryna zähmet çekýän bir näçe halifalarymyzy gepleşigimizde çağırdyk. Gelin häzir olar bilen hemme birlikde tanış bolalım. Türkmenistanyň at gadanan artisti Berdi Gelliýew gepleşigimizde. Ine Berdi Gelliýew halifalarymyzdan gelýän ustad halifalarymyzdan aýdymyny aýdyp hatam bilen gepleşigimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyzda Berdi Gelliýew, Türkmenistanyň at gadanan artisti. Garşylaýyn. Aynında ışkın hancarı çıkar kara kıyılar zülfün senin. Oy hay. Eli doganlar şeýlede şuň kun bilen gepleşigimizde Türkmenistanyň at gadanan artisti Daňatar Gurbanow gepleşigimizde. Enede Daňatar Gurbanow ustad halifalarymyzyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdyp, hatam bilen gepleşigimizden şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyzda Türkmenistanyň at gadanan artisti Daňatar Gurbanow. Garşylaýyn. Şelpecek savradıp zülfi tarını gel gel mi sana gel sona bugün bağına ditledik almanarını gel gel bileceğimi bilem u sona bugün bağına ditledik almanarını gel gel bileceğimi bilem u sona bugün gel bugün gel gel toy bugün toy toy mi sana gel sona bugün gel bugün gel gel toy bugün toy toy bileceğimin bilem u sona bugün. Eli doganlar
şuun kun bilen gepleşigimizde ýerde öz aýdymlary bilen halka meşhur bolan, halkymyzyň feýwitine münasip bolan, ýani Türkmenistanyň atgadan artisti Nuriýat Tokaýewiň Amanurdy Çariýewiň hem şägirdi. Ahal welaýatynyň Tezen etrawynyň Altynatır şäherçetine yerleşýän Çağalar Tungut mektebiniň mugallimi Aman Mehmet Çariýew sahnamyzda. Ene şuun kun Aman Muradym öz halifalarynyň aýdymlaryny aýdyp, taýdan bilen gepleşigimiziň şowlugy etmene öz goşandyny goşar. Aman Mehmet Çariýew garşylaýyn. Oturma yelgeleyey can bibi Ah bulut oynap çaylar coşup fil geleyey can bibi Senin toylu tomaşana fil geleyey can bibi Aç hocam Bakka sağrına Huval yâley can bibi Ay bile can bibi Edide onlar seyrede şuun kuun bilen gepleşigimizde Mar welaýatynyň wekil badar etrawynyň ýaşaýjysy aýdymçy Dewran Han Aliýew bilen gepleşigimizde. Ene Dewranam ýerde urdäki bilen kompozitorlarymyň eterne döredilen aýdymlary şeýde ustad halifalarymyň ýerine ýeten aýdymlaryny aýdyp taýdan bilen gepleşigimizden şowlugy etmegine öz goşandyny goşar. Sahnamyzda Dewran Han Aliýew garşylaýyn. Şimali üvütür oynardı ipini Men oynasam sen oynama diyerdin Dağ şimali üvütür oynardı ipini Tarifini esim sen oynama Edide onlar ene şuun kuun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen aýdymçylar bilen tanış bolduk. Şuun kuun bitbat halifalarymyza sadanlarlyk edýän Ahal welaýatynyň ýörükli Tungut mektebiniň orkestrlaryň sadanlarlyk ederler. Şeýde bilen gepleşiklerimizi oňdan sazlar bilen berip şuun kuun bilen aýdymçylarymyza sadanlarlyk ederler. Bir de şeýle ajaýyplygy döredip beren ustad halifalarymyza medeni sunat ustadlarymyza uly hormat goýan Gahrman arka dağımda köp sağ bolsun aýdýar. Goý Gahrman arka dağımyň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Eli urt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlysynyň rawaj almagyny tüýsüremden arzuw edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her biriňizde arzuwlap, aýla şamyň owadatly gepleşmede başlaýar. Ondan mehribanlar bilen daşlaşmaň, bilen bilen galyň. Mehriban medeni sunat ustadlary ýerine oturmaň bilen haýşy edýär. Mehran vatandaşlar, ine hemmemizin bilşimidi ýaly bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne her bir aýdymçynyň medeni sunat ustadymyň täze aýdymlar işlemek üçin, halifalarymyzdan gelýän aýdymlary täze rüşde halk köpçüligine ýaşyrmada ýetirmek üçin Gahrman arka dağymyz halifa şäherlik ýoluna açyp berdi. Ine şuun kun bilen gepleşigimizde de ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän ustad halifalarymyzy gepleşigimizde çağırdyk. Ine ustad halifalarymyz bolsa gepleşigimizden dowamyna bir näçe öz halifalaryny ýatlarlar
olanlar şeýle de şol halipalaň aýdymyndan bir näçesini siziň dikkatiňize ýetirerler. Edi doganlar ine ata-babalarymyzdan belleşi ýaly uly başlar, kiçikler, diýişler ýaly sözümizden başyny Türkmenistanyň atgylanan artisti Berdigellik bilen başlamakçy. Bert dogan gepleşmede hoş gördük. Sağ olun. Ine hemmämiň bilşimidi ýaly şu ata-babalarymyzdan gelýän aýdymsaz sunuwatynyň bir inçe sırlaryny gahrman arkadamyz bilen ýaşlarymyza ýetirmek üçin halipa şärt ýoluny açyp berdi. Ine bir karar dursun bagtiýarlyk döwrüne de işlemek üçin, döretmek üçin, täze-täze aýdymlary halk köpçüne ýetirmek üçin ähli şertler döredilen. Onuň bir medeniýetiniň ustatlary şular ýaly halipalarymyzyň bir aýdymlaryny bir eşdeninde onu täze röwüşde bir halka ýetirmek üçin bir täze-täze bir aýdymlar işlemek üçin bir özüňde hujuw döreýär, täze-täze aýdymlar bir halka ýetirmek üçin özüňde bir istek arzuwlaryň köpelýärdi. Sözümizde ýurdumyzda gahrman arka dağımyzdan medeniýetimizde sungatymyzda goýan hormatly ortuna başlasak sizden. Başlyna. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe biziň ümülmez watanymyz şeýle ullukan üçleri bay, haýsy tarapdan teredende de töwleme, haýsy burdan alanda da şu zatlar şeýler üçleri beslenýär-de. Şu zatlaryň hemmetiniň göz başynda da biziň mehriban hem gahrman arka dağımyz dur. Hemme pudoklary şeýler ünsünden düşürmeýär-de narters. Kän mektepleri, sunwat mekteplerini ýa-ni kän medeniýet öýlerini gaty köp hemme Aşgabat şäherinde däl, ähli vilayet merkezlerinde ýetiraplamyzda hemmetinde de şular ýaly aýdym asada näçe diýsen ýöňüň hyzmatyny eder ýaly, şol aýdym asada ýöňler ýaly ullukan şertler döretdi da hormatly arkadaşlarymyz. İlk ölen şular ýaly bize mümkinçilikleri döret beren üçin, şonuň bilen birlikde o da halipa şäherlik ýoluny da ullukan ýol açan üçin biz hormatly mehriban hem de gahrman arkadaşlarymyza özüniň sag bolsun maýdan hormatly prezidentimiň ýylyk bekwitli işleri mundan beýle rowaj aldyn. Aýdym meselesinde aýdaňyzlar her bir adam sunwat işgäri, sunwata bir hili ýol bilen gelýär-de, özüňde şo bar sunwatyň özüňi duýmak gerek-de. Şon haçan şon duýuňda sende şol sunwata bir sende ünswadygyny bilýän, ondan şol urdan özüňi şoňa ýykyn edip başlaýanda. İlki menden şo sunwata ilki bolan duýgy 1970-nji ýylda şu Türkmenlär etrafyny 20-nji orta mektebinde 1-nji synpa okuwa gidipdim. Men şondan öň bir ýowuzlyk men bir agam var şo Hakan Paýa şoňa bir akordeon alyp berdi. Şu akordeon alyp berdi, onu ýowuzda men çağırym soň maňa kän 50 deteli nokta. Şu sunwat mektebine gatnaýa-da şo öýde wagtym gurup gitýär-de akordeon gawyna alyp bolun. Menem hiç şunu ellemek pursaty dören nokta. Ahyryn bir gün bir akmynada diýip bir ýaşly adam bardy, kakamyň ýanyna geldi. Menem diýdi, oglum hoja diýdi, şu zat alyp beresim böyle höwüslenýär diýdi. Şunu bir göräýdik diýdi, onu kakam açyp görkezdi. Şu bilen üstüne goýuly, onu alyp gördüler. Ay, olar näme adamlar çalban bir nokta egine dakynyp şular ýaly çalýarlar, ýani gülüşýärler-de bir-birine. Aýna bir kere saýyşdylar, onu kakam ýa akbradan uğratma çykdy. El şopurzat maňa şol akordeon ellemek pursaty döretdi. Menim kapy ýapyldy, onu ylgap baryp akordeon garba baryp takynmyda bir çaljak bir synaş gördüm adam atar. Onu synaş gördüm. Ilk wada şu saz çalanda da küç tepdiden ýa-da akça kepterden başlanýar da oluyor. Ay men şu akordeonu özüm takynmym, özüme hayran galdım şonu. Şeýle bir hal çöderlip braýdym bardy. Şolaýdym bir çaldym da bir ele. Bir çalny gitdi orlar. Bir näme olaýdy diýip bar anam. Şeydi bana şu taýda men özüme sunwata bolan hüwüzüm edimi şu pursatda duýdum da. Ekinji sınıfy okuwy tamamlap bar şäherindäki Hydyr Derýäýew adyndaky muallimçilik mektebine getirdi meni. Şu taýda da 4 ýyl okap 78-nji 80-nji ýyllar arasynda şu taýda okap gowy baharlarla tamamlap hem de şol ähli köpçülik çärelerine gowy gatnaşyp şeýdip şu taýlarda da konkurslar bolýardy. Ondan soň bolsa şu döwürleň hemmetiniň içinde de ýa-ni toý märeke bilen gatnaşyklar bolupdy. Onuň men marag elemden soň meni halipalar kän gawat gelip başlady. Onuň şular bilen kän gawatlaşyp indi
izahı bir halifama men 1980-nji ýylda Türkmenistanyň atynyň artisti halifa özüniň ýaşlygyna garamadan şeýle bir usatlyga ýeten Ballı halifa Ballıhacı bilen tanışmak beýteri boldy. Hawa. Halifa bardy bir zat aýdasym gelýärdi. Hajaga diýip Ballıhacyň kakasy bardy. Hajaga oň ogly Ýaly hacı, Aman hacı, Ballıhacı. 3 ogly bardy, 5 gyz, 3 ogly, 8 ogly aglar. Ondan şonu Aman hacı bana bir gedek gurrun berdi. Hajagyň öýde mä bir aýtdy on kakam diýdi, obamyň şo medeni döýüne kino gidýär sorsony akademik okuyada kiçi diye. Ballam şu 5-6 yaşlarında. Mektebede giden oktu diye. Onun ballayını bilen kiçi görüp akademik okuyada kiçi diye. Ay sen barasın da yatık kalarsın deyip bolun. Ay oğlum kakam aydıp şular meni akademik oktu ya da onun. Onun hacağa da ettir. Şuları alıp gitmeseniz size gitmerseniz kino deyip şey deyip ekit diyar kendine onlar onu. Onun yankı diye bir kino bolu Ras Kapur'un kinolarının biri olun ya. Şonun gece 12'lerde kino oturdu çıkıp gelýär. Bolunýa şol kinodaki aýdymlar aýdyp gelýär diýe barly. Ýaşaşy oğlan ýoksa oğlan. Ona öýe geldik diýe ýatdyk. Ýerden bir garawy bar, şo garawymyzy ýetilik naharyň kakam ýeşetjek bolup duran. Ballam daşarda oýnap gördü ýa da. On şol ütün aşam kinoň aýdymlaryny aýtdy diýe barly. Onu hinglenýär onu kaka şuşular ýaly aýdýar şu kinoň aýdymlaryny. Ýötün akşam şonu kinoda gördük. Bilen gördük şoň ýekece ýerim bilen ýadymda şona kon bu tutuş aýdym dur kaka şu diýip diýär. Ay goýsaňyzdan onu ýaly aýdýan alırla diýip diýär onuň. Hani dinläp gör diýip diýär. Dinletdik sesimiz çykarmaga durduk onu daşarda diýär. Hindi aýdymlar ýa kinoň aýdymlaryny aýdýar diýär da. Şonu ýa-şoň ýaşlygyna garamadan şeýle usatly ýatgyşlygy güýçli bolanna. Bally halifa bilen 80-nji ýylda gavatlaştık, klarnet çalýar Sabirov Saparda. Şol oglan men halifam olam, men edi Bally halifa öyle seni tanıştıraýyn dedi. Sen ne diýýän Bally diýip ýatyrdyň men dedi. Şoň öz bilen seni tanıştıraýyn diýip onu gün 16 aprelde Ballylara gittik. Ondan şonu Maretrana ýaşaýarda Bally halipada. Peşanalowda. Ay gittik on şoňum şeýle gatýary ýaşaýardy. Kırdıvanat çalıp aýdym menin barla otysowat sırada sönünü şeyle güýçlüm ýaşaýardy. Men şonu özüm bir ırım etdim da nartez. Şo güýçlü ýaş meni bir ýyl Bally bilen asnaşdyrdy diýip bilewer. Hazam ýaky ýol goýdy diýip. Yıkılıkları kaldıran ağlayıp bildirdirin. Yadeli elleri için olmalar bey. Öten avşak değişikler vurdum ağlı yarabey. Hay hay hay
Ondan şey sunut näme üsküde otur Türkmenistan halk artisti Şah Mehmet Beşiğin filan gavatlaştırdı. Bu halipan şu mararada konsertlere kiyan barayadılar. Destani bir jazz rock ansamblı hatta Şah Mehmet'in. Şah Mehmet halipa ilki Güneş ansamblından Şah Mehmet halipa döretti. Ondan sonra yaxşı destan ansamblı bilen konsertlere hemme vilayetten bize çıkış ediydi. Halipa bilen şonlar yakinen tanıştık da. Onu tanışıp bunu da men aydım bildi şeydi. Bunu onu yakinen aratmışlar. Keyan ol destan ansamblı bilen keyan konsertlere de bile gittim şolan kaptalından. O birinci Kur'an Radif deyip şeyler acayip aydım çoğadı Beher'den. Eğer yanlışmayan oldum. Müstaydak Tuğrut'ta da birinci şunu bahar eken birinci. Ne birinci Kur'an Radif. Ne Kur'an Radif Dağ Vasif. Ne bir yerde Anni verdi Halipa var. Ne Saparmat Baba Hayfa. Tuğrutları görüp kaçıp birindim. Doğru belli elbette şol ýaly halipalar bilen diýdarlaşyp şol halipalardan hem köp taýdy öwrenýän de sebäbi sahnada özüňe alyp barmak ýa bolmasa ses gaýnawlary diýe ýa bolmasa şu aýdym aýdanda bir halky merekany nähili aýdymlar bilen daşyňa toplap biljek halkyň näde söýgüsine gazany biljek diýen pikirleri her aýdymçyny gurşap alýar. Siz şol aýdymçylardan hem görýänmi Şah Mehmet Beşimovdan, Balla Hajyevdan, Anelerde Attanowdan, Dağwaşyp ýatladyňyz, Begenç Kur'an Muradow'y ýatladyňyz. Begenç Kur'an Muradov diýileni elbette ol halipa bir haýty bir aýdymçy bolany, şoň bir aýdymlaryny eheňine, şolaň bir sözleýişini bir oğudonlap bir aýtmanan bir başaryat da sebäbi hem wäsi hem bir degişme aýdymlary ýerine ýetirýärdi. Şeýdi hem özüniň bir ömrüniň ahyryna etsenni öl halipalaň bir aýdymlaryny bir gaýtarap şolaň bir agdyna öýkenme aýdymlary ýerine ýetirýärdi. Şu Kur'an Muradov bilen näwara, Kur'an Muradov Dağwaşyp bilen 1992-nji ýylda şu bizim garaşlığımın bu ilkinci yılına yanlarına yarım televiyatleşe geçti. Şonu men Mar vilayeti boyunca yeňje boldum. Kur'an adam şunu şonu bile yanlarına yarımda bu aýna gyda aýdypdy. Gaty Ras Kapuru mende ýöňüme bu akordeonu hatda. Şeýler ýöňüne gelişip duran şu aýna gyda. Görýän şol aýna gyda 90-njy ýylda 90-njy ýylda dören aýdymlar on. Şunlar günüm aýdym ýaşaýar. Aynagıyız, Teksizim aynagıyız, Teksizim aynagıyız. Bir süzdüm, men küydüm, dolunu ber aynagıyız, Aynagıyız, Teksizim aynagıyız, Teksizim aynagıyız. Bilmezsini görün adamlar akıl kuşumu hayran edin aynagı Uygun sindadım beni feridat Yüreğimi viran edin aynagı Doğru bilmezsini görün adamlar akıl kuşumu hayran edin aynagı Uygun sindadım beni feridat Yüreğimi viran edin aynagı Aynagı Teksizim aynagı Teksizim aynagı Bir süzdüm, men küydüm, dolunu ber aynagı Aynagı
Tertibim aynağım, tertibim aynağım, intiharım aynağım. Boydaşların bilin, dostum cem olup, arasına faydan yarsan ay bolup, akidinde qarı, qaşın yay bolup, akıl kuşum hayran edin aylağır. Boydaşların bilin, dostum cem olup, arasına faydan yarsan ay bolup, akidinde qarı, qaşın yay bolup, akıl kuşum hayran edin aylağır. Aylağır, aylağır, tertibim aylağır, tertibim aylağır. Meni köydim, dolunu ber aylağır, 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 tertibim aylağır, tertibim aylağır. İntiharım aynağım. Vaktan gözüm zalimi adı, kadıp işte meni hayrana koyur. Göz düşmedim zandı, armanım kadı, akıl kuşum hayran edin aylağır. Doğru vaktan gözüm zalimi adı, kadıp işte meni hayrana koyur. Gözleşmedim zandı, armanım kadı, yüreğimi hayran edin aylağır. Aylağır, aylağır, tertibim aylağır, tertibim aylağır. Meni köydim, dolunu ber aylağır, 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 tertibim aylağır. Şu aydım çıkarıp bilen soň şol aydymny ýaşamak gerekdi. Näçe köp ýaşasa şol aydym onu diýmek şol aydym ýyle güne halka ýaraýar şol aydym. Onun şol aydymy döretmek üçin hem şol bir süýüji aydymlar bir halkyň bir kalbyna ýaşar ýal aydymlary eterler döretmek üçin hem oňa bir 3 tane şaha gerekdi. İlkä bir oğudan sesin gerek aydymçy, bir oğudan şahyrmydan bir oğudan şygyrlary gerek, jerede bir kompozitormydan bir oğudan sazlar gerek bolýardy. Elbetde şol 3 er şargatçy bolup şol aydymy bir ýerine düşenine ýa-da ol aydymlara hiç haçan bir öçmeýärem, gitmeýärem, halkyň kalbyna ýaşaýan aydymlar bolýardy. Doğru aýtdyň näçe aydymlar näme? Aydym çolanyny aydym sen ýerine ýetirji bolýan da. O sana şahyr diýen üçin işläp ol goşky ýazmaly. Ine kompozitor saz öğretýär, ine şu ine Halipamyz Türkmenistan halk artisti atýylar edip şol görýärmi şol kompozitor Nur Halmamedov bilen
Yani Kur'anlar ediz füle bile işlepdir da. Şular diye bana biri sazını yap, birim sözünü yap. İki olup bir aydım döröt diyorlardı. Atayerli ini şulaydım biz sana yazdık diye de. Şey onun Atayerli halifan sitine göre olur aydımı yazıyorlar da. Sağlam şunu yani. Nur halifada onun şunu yer onun Atayerli yerine üçlük olup üç tane şu yankı değişimde ses, saz, söz şu birleşip şu bir acayip bir gülü kunşosun dörüden yarak olup şular yarak şol aydınlar göreyen şu atlar neyel Nur Halifan sağlarına dörüden aydınlar neyel yaşaya kinolumuzda neyel guguk sağlar ve Nur Halifan. Sağ olun halipa şu yerde bir neçe halipalarımız yatlak geçtiğinde neme Türkmençilikte dile geldi bile geldi diye de. Yine şu yerde halipa şehirtlik yol doğrultusunda gepleşimiz devam edip diyor. Yönü her aydımçın bir aydımını yazyan, yani ödümden belli geçtiğinde Türkmenistan Halk Partisi Atayerli Qahar Yağdıyfın bir şığırını yazyan, Qurbanadar edip, şeylerde on sağdan dörötyenim, Nur Halmametov deydiğinde. Görüyanım şol ägirtlerden dören aydımlar häzir güneçen yaşak geliyor. Olar orta bizim yaşlarımızın yerine yetirmene de halk köpçüne yetiriledi. Indi berjek sorumuz, sizin aydımda işleýäňizde haýsy sadanlar bilen işleýäňiz? Şeýle sizin aydymlaryňyzdan bir aglaba böyle halk aydym bolup dur, şeýle täze bir istirad aydymlaryny yerine yetirýänsiňiz. Şonu sizin aydymlaryňyň sözlerini haýsy halipalar ýazýar. Doğru aýdýaňyz. Ine şu halk aydymlary bolsa ba, onu ine şu Şatlyk Amanow diýip bir acayip bir sadanla yıktı kampaditir. Mireli Şankulev. Türkmenistan Halk Partisi Mireli Şankulev. Ondan yani 5 girdi ifa şu Şudan atarcanım aydınlarını işleyet de şol. O 5 girdi. Onun Kakazan Hamadov var. Ondan Amaneli Nurmadov. Şularla men itaati köp işleyenler. Ondan yankı aytışmaya şu aydan tözüme cevap da şol. Sözlerim aydımdan ne bak bir taraf devletimize, yurdumuz vasf ediyen, arkadağımız vasf ediyen aydımlarım yazıp işleyetse, şolarını, şon sözlerini Aneli Kəlif var, şahir Aneli Kəlif, onun Muhammed Sarif, onun şular yani şahirler, kullağımız var, yaşlıyımız, halifamız, kullu şahir, kullu pelvanı diyorlar, yaşlığında pelvan olur, ne kullu dahi. Şularla işlep şol aydımları ilmide, günümüzde, toylu bayramda günlerine yetiriyaz. Inni siz aydımçı bolsaňyz hukmany ýagdaýda size şu şahirler şygyr ýazandan soň näme berdi size bilen şunu ýaly siziň bir sesiňizde gabat gelýän şygyrlary ýazdym. Siz şunu aydym aýtmaňyzy haýyş etýän belki size ýüzlenýändirler, dogry dämi? Siz şol aydymy onuň okaňyzdan soň siz öz sesiňizde gabat gelýän nädip bilýäňiz? Şoň gabat gelýän bar, men ilki goşkyna bir her kim bir öz bilişi boýunça okap şoňa özüň bir many berýän de şoňa bir gowluny näýelekdigini. Ondan soň şunu men şu näýe kompozitor oğlunyň ýanyna barýan men. Onu barýan ine şunu goşky berdiler maňa. Şu goşkyň bir şunu saada goşup şunu aýdymy edaýek şunu men sesime görärek bir ýazarlar diýip onuň oğlunlara diýen. Onu Mireli Şankulev taýýan Amanelli ýanky adnadan oğlunam şolar bor bir küçükün bire wagt ber, onuň bir zatlar eders, ondan bir gelip gitdiýene de diýär. Şeýdi onuň menim şu taýyny elek bolup beýlerek bola diýip onuň şahirin öýünem şahir şu sözüni pewrejin şeýerek ütödüp beräý diýen ýerlerimize bolýar. Şeýdi onuň şol birleşip şonu keşeýlap maslahatlaşyp ondan onuň öz sesini görärek edip ýanky sadanlar ýazýar da onu. Ondan muny şu arkadağymyň bir näçe grupların imaratlarının içinde, medeniyet imaratlarının içinde, hemmetinin içinde go stüdyolar var da, ses yazyan stüdyolar var. Şularda da ne sesin koyup şonu yazyan, onu go aydımlar, şor ilmide, günmede toylu bayramda onların şonu soğuk edeceğiz. Sağ olun. Inni şu yerde yine de bir zat soratımız geliyor. Ne hormatly prezidentimizin öden bellek geçýärde şagirt bolmadyk halipa bolmaz diýe. Elbetde sen şagirt bolongdan soň halipalyk derejäge ýetýän, halipa bolongsoň hukmanyýat edesen ödüňe bir şagirt taýýarlamaly bolýanda. Şeýdi bilen näme aýdym satyn otymyzyň dowam bolýar. Meselen ödüňde taýýarlan şagirtleriniz barmy? Ýa-ni bir aýtdym şu Ahmet Ýurmamedov we men bir halipamda. Onuň halipalym kelmen. Şu Nurat Tokaýew da men halipam şular. Şähertlerim ba, enemiş gaptırımda oturan yigitlerimle şähertlerini şu
Taňatar Gurbanov Türkmenistanyň atlanan artisti. Şular men günden Lewap welaýatynyň men şäherdim şu. Elmide ama şu çıkışlarına da şu aydanına da şu men halifam diýip aýtdy. Günden şu 92-nji ýylda ýaňlan ýarma çykdyk. 93-nji ýylda hawadan atarjanlar bular çykanlar şol aýdymlaram men bilen özüm maslahat edip şu 5-1 defede sadyny ýazdyryp şey dip bara. Şu halifa şähertligimiz görýän ýem 20 ýyllaryny geçip gidipdir. Döwranyň men şähertleriň biri. Yeni döwran ýöwdür Ejip diýip bir ýaş olana her şu Arahim Gurbanov men Azat Urmadow şolary men şähertler başga da kän men şähertler. Oşlum toy meraka baranda ýa çäreleri barýan şu ýaş olanlar sen olar tanamasaň olar sana berdi halifalat diýip ýüzlenýärler on bir ýyl özüň şunun gowul ýa-da. Şon halifalyga ýetişeniň şo taýda duýup galýanda. Sağ olun, ine şu ýerde biziň beren soragymyza gowy jogap berdiňiz. Ýöne berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan siziň bir aýdym aýtmaňyza garaşýanlar. Belki biziň gepleşigimizde berkleklen aýdymlaňyzdan bir aýdyp berseňiz, hasam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Başdylar. Dilveraşim su kamarmakta sendek bolmagy. Ay dilveraşim su kamarmakta sendek bolmagy. Sen kimin zyba gözün alemge gelmegi. Aslı nuri tek sen gözügäni sendek kılmagy. Aýdyluny görwenim köňlünde arman galmagy. İki alem deseniň yaha bolmagy. Ay gül yüzüňi görmen aw hemme zulmatdan aman. Gelindedir bu jahana seniňdek sahypdyman. Yüzükeneşmeý naz bilen ýarymy ýeledin heýran. Şa tutumly gyýdylykly sen hem özüň bir jenan. Bu dünýede bir seniňdek yaha bolmagy. Karşı Samarkand sayhaly keswi kesap. Endi malçyk margalan murgap maruşa ujahan. Akala garry şäher gadyny Tehran Andyjan. Şamrak Rum Periň Bagdad Misri Hemedan. Gül horozunda seniňdek ýaha bolmagy. Sultanady hem amaşy çar köpeği alkaraja burkanyw. Teke ýerinde seniňdek ýaha bolmagy. Atym altym şyh müjewir süýsekeş parrasyny. Lamma çarşaň bilen deke ulgan azyny. İsmail eski sakal ol hojoda ýaşyny. Yemreli göklüň ýomudy gezdim ki arkaçyny. Ahal ýerinde seniňdek ýaha bolmagy. Ol söýün han ýerini gezdim ýakyn ýady bilin. Bu sefer näzik salyr saryk berýady bilin. Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstany bilin. Gıngıra gıpçık köne ürveç Astrabady bilin. Din hademin de seniňdek ýaha bolmagy.
Selverdi putnam hemli vavy kerkini Mukralım saltık sakar erzani bilen garkını Kara köllü bir senin dek yaha bolmoy bolmoy Arşı kürsüyünü gezdim bardım periler bağına Çıkmışam tağıtı Süleyman olulu kapağına Ey yaranlar yanmışım men ol perinin oduna Bir nefes kılsam ziyaret ıydının toprağına Kömlümün tağıtını senlik yaha bolmoy bolmoy Göz başına alıp babagammardan sen beýik gudratsyň ajap owadym. Senin maning çoňdur düýpsiz ummandan sen beýik gudratsyň ajap owadym. Mehran watandaşlar, edid mehmanlar ne görüşimiz ýaly şu gün biziň gepleşigimizde Türkmenistanyň atqalanan artisti Berdi Gelliýew şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdi. Elbetde ol aýdymlary dinläningde özüňi hinglenini duýman galýan. Ine Halipa şu ýerde şeýle bir gowy aýdymlaryň birini aýdyp berdiňizde, sebäbi bir aýdym sasynyňy diýlenne, ol aýdym sasynyňy seni bir öz erkiňe goýmaýardy. Siz aýdym aýdyp oturýarsyňyz şu ýerde ýakna bir näçe ýyleşlerimiz we mehriban taliplerimiz bar. Olaram siz bilen diň aýakda şol aýdyma hinglenýärler da elbetde şu ýaşlaňam şu aýdym sasynyňy bolan höwesiniň bardygyna biz diýsen gowanýar. Indi şu ýerde mehmanlarymyzdan, watandaşlarymyzdan siziň bir aýdym aýdyp bermeňize garaşýandyr. Indi Halipaň aýdym aýdyp berjek. Şu purdotdan peýdalanyp ilkölene bilen mehriban arkadaşymyza şular ýaly aýdymlar döretmäge, Halipa şäherlik ýoly açanna gaty özüniň köp sag bolsun aýdýan gahrman hem mehriban arkadaşymyz Jansag ýyly ýurdy awat tutýan tutumly işleri rowaşlygy beslentin. Şu ýerde men Halipam gönden men öz Halipamyny Türkmenistan halk artisti Şamamed Bäşeýewiň şu beýergelliğini aýdym men her siň dikkatyňyza ýerine ýetirip bereýin. Şol beýergelliğini aýdym men ilkinji şunu ben 1992-nji ýylda biziň Baky garaşsyz ýurdumyzyň ilkinji garaşlygyny alan ýylynyň 1-nji ýyly 1992-nji ýylda men şol aýdymy ýanglan ýaly telewiziýatlysynda ilkinjileň hatlarynda men şol aýdymy ýerine ýetirdim. Emmary welaýaty boýunça şol aýdymy ýerine ýetirip ýeňji boldum. Ne şol aýdymym her bir aýdyp bereyim. Başdyna görýäňizmi? Her bir adamyny bir meşhur edýän bir aýdym bolýar. Şol aýdym bilen sen halka tanalýan, we şol aýdymy bilen halkyň bir söýgütine münasip bolýaňyz. Indi ýöne Halipa şu ýerde aýdym aýtmagyňyzdan öňürti şu ýerde bir ýaşlarymyz bar, ne talipçilerimiz bar. Bula talipçilerimiz bilen tanış etsek, ýani Ahal welaýatynyň ýöriteleşdirilen sungat mektebiniň talipleri. Elbetde bu talipler hem aýdym saz sungatyna bir höwes berilip kim aýdym aýdýar, kim saz çalýar, ýöne sungatyň inçe türlerini öwrenmek üçin biziň gepleşiklerimiň her sany ýygy derli gatnaşyp durlar. Indi şunu belki size berjek sorular bardyr. Häzir şonu dinleýäliň, soň gepleşigimiz aýdym bilen dowam edäýäliň. Mehriban mehmanlar, edi ýaşlar şu gün hat Türkmenistanyň atqalanan artisti Berdi Gelliýew çykyş edip otur. Şu Berdi aga Halipa berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Haýsyňyz bermekçi. Men Ahal welaýat ýöret sungat mekdebiniň talibi Anam Ratov Ibrahim berdi. Şu ýerde Berdi Halipa şeýlerak soragym bar. Şu tomaşlarymyzdan bilýänler bizem köp wagt ber bilýär. Ýaş döwrüň dessan ansamblymyz we Türkmenistanyň belli estrada ansamblymyň biri bolan. Şu ýerde zähmet çeken döwrüňizde bir halipalardan tälim alansyňyz, şol halipalar barada aýdyp geçäýsiňiz. Sag bolun. Men şu dessan ansambly barada aýdanymda men Güneş ansamblynyň bilýän dessan ansamblynyň biziň halipa ýanky aýdymyz ýaly Türkmenistan halk artisti şol Şamamed kompozitor Şamamed Bäşeýew şol ansambly jazz rock ansambly dessan ansamblyny döretdi de 80-nji ýyllarda. Onu şunda men edil onu zähmet çekmek meser etmedi ýönüme şolar bilen ilmide ama ara atnaşykda boldum da. O ýöne o taýda men Halipam Türkmenistanyň atqalanan artisti Amrat Ýolmametow destan ansamblyna zähmet çekýärdi. Beýlemiş Gurban Radov tiýip şeýler ajaýyp aýdymçy bardy. O Gurban Kılıýew, Igor Gabdurahmanow kän olanlar bardy. Hatda çary hekimem şu taýda bir saz çalypdy da. O men şolary görüp şolar mara konserde da barana şeýle görüp üns berip dinleýärdim.
Ahmet Talipan hem aydımlarına ürücü edinip dinleyen men şu tün deriyatında da şonu şu görünüşte aytyan da yadıram. Konsertlere gidenlerine şolarla hatta bile gidip Ahmet Talipa hacet menen sizinle bile gideyinne şonu aydımlarına görün deyip şolar ýaly görüp şolardan ömür özüme gereğini aldım men. Doğru. Indi şu ýerde siz ýa bellediniz de şu Şah Mehmet Bäşimowyň Tünü Derya aydymna men ýerine ýetirýän ediňiz. Indi sizi meşgul eden, yani ýanglan ýarym telewäsleşigine de tedi Şah Mehmet aganyň aydymlary bir ýeňji diýip aglan edipdir, sizi meşgul edipdir. Ýöne belki watandaşlarymyz üçinem, bu oturan ýaşlarymyz üçinem, mihmanlarymyz üçinem hatam täsirli bolsa gerek. Şol sizi ýeňji eden, ýani Tünü Derya aydymlaryňyzdan, ýani bir aydymy ştaýda hiňlenip berseňiz. Başlygyna. 6 aylyk ýoldan gelip ýol aşyp Tünü derya tenini vay garime yüttümü Tenin üçün hicradın aley tutuşup Tünü derya tenini vay Dalım derya tenini garime can yüttümü Tünü derya Tünü derya Tünü derya tenin garime yüttümü Sağ olun. Görýäňizmi mehman watandaşlar, ediz mehmanlar şol aydymy näçe dinlediňse de dinläsiň gelýär. Sebäbi ol aydymlar bütün halkymyzyň, ähli enelerimizin, atalarymyzyň, ählisiniň gorsagyna ýaşaýan aydymlaryň biri. Indi şu ýerde ýene de Halipa berjek soraglaryňyz barmy? Berdi Halipany şu ýerde görüp oturýar bolen. Görýän bir adam däl, size ýem 2 adam sorag bermekçi. Sağ olun. Murat inim, sen aydımlaryny dinläp, ýaşlyk döwrümde gaýtyp geldik. Sağ olun. Indi saňa bir şu men özüm psikolog, mugallim hökümünde, pedagog hökümünde bir kynrak soragam bolmagy mümkin. Ýöne sen aydymçy hökümünde psikolog bolup gidýäňde. Şahir hökümünde goşgýar ýa. Şonam nakkaşlayan, bedeýänim kompozitor bilen aydymçy. Indi biz sen aydymy dinläp şu wagt göwnümiz galkyndy. Sen şu oturan tomoşaçylaryň ýa-da toýda bir çykyşlarda aydan aydymlaryň bilen tomoşaçylaryň gözünden näme okap bilýän? Şu barada da bize de bir öz düşünjäň aýdam. Sağ olun ýoldaş bolum. Hakyky psikologlaryň soragyny berdiňiz. 1977-nji ýylda eger ýalňyşmaýan bolsam, men Margolatyň Türk wala etrafynda ýaşadym o döwürler. Şonu anyrdy Attanow şu owa toýa konserde bardylar. Konserde bardylar, şonu anyrdy Halipa onuň Magtum diýip bir aydymçy bolan bardy. Bir traktor sürýän oğlan Magtum barlyp. Olum el any berdi, hatta il üýdi ýaly şeýle gowy ýerine ýetirýärdi aydym. Traktor sürüp ýörgäde şoga ýyryp aýtdy. Onu şunla o adamlar aýtdy, şulara siziň şäherdiňiz bar, şulam aýtdylar diýdi. Onu Magtum şo taýda gözel aýtdy da. Şo anyrdy Halipan, anyrdy hattanam şonu kaptanyna durup dinledi. Göwüni ýetdi. Şonu bir anyrdy Halipan ýa siziň diýen soraňyza jogap aýtjak bolan. Şonu Halip aýtdy. Kim sen aydym aýdanda dedi, sen sesini dinleýändir dedi. Kim sen sözleri dogry aýtsaň üns berýändir dedi. Kim sen sesiň owadanlygyna üns berýändir. Kim sen ýüzüňe eser etýändir, kim sen eşikge eser etýändir. Gözüň oýnaýarmy, oýnanak bu şodatlaryň hemme adyna adamlar gatyp psikologdur, adamlar şu adamlar seredende hiç ýalňyşmaýarlar, ýöňüň näýil adamdygyny saýlap bilýärler diýe de şonu aýdypdy. Onu balla Halip aýdypdy. Eger haýsaýdym aýdanda da şu duktaryň aýdyndan halk aýdymlary estrada akordeona geçirip aýdylarna da oňa bir diýen söýüň aýdatym gelýär. Aýdymy aýt ýöne ýoýman aýt diýdi. Şunu hawonda edin ben toýda aýdym aýdamda. Toýda aýdym aýdam şular ýaly märakeler, toý märakelerde aýdym aýdylýar da kändiriň dowamyny 35-40 ýyl bolup bary. Aýdyp ýörsgölüm şonu şu märakeň şeýle özüňi nähil dinleýäni, dinlemeýäni adamlaryň gözünden dere okap bolýar da. Onu başka işler edip duranım oldu adamlar birden şu gowaýdymşy aýdym aýdanna şu işlerini taşlabam dere şu töwereňi üýüşüp şolar ýaly dinleýärler da. Ýem sen ünsüniň siz dediňini duýýaňyz da şeýle. Şolar ýaly dinleýärler, şonda sen märakäni üýüşür bilseň, onda sen şu aýdymyň halka adamlara ýaraýanlygyny duýýaň da. Ýene barly Halipaň bir aýdan tödü ştada ýadyma düşdi. Şu märakede, toý märakede 1000 tane adam dinläp duran bolsun ýa-da. Men şolun içinde, 1000 adamın içinde ýekece adamyň men dinleýänligini bilsem boldy diýe-de. Men şoň men dinleýänini, ýekece adam men gowy ünsürip dinleýänini bilsem, men şo ýa aýdym diňe şol adam üçin aýdyp berýän ýa-da. Onuň şoň
dinleýäni bilseň eýem aýdymçy jogapkär bolýar ony. Sen aýdymlaryny ýerine ýetirip ýanky Aner Halipaň diýişi ýa şol sazyny, sözüni, hemme hereketlerini hemmesini dogry ýerine ýetirmeli. O. Bu ne durun mektepde badatda durşunu. Sağ olun. Halipalaram ýatladyk şu ýerde. Ona mugallim şu ýerde siziň beren soraglaryňyza ona dürüst jogap beripdir da şeýlemi? Örädim. Ha. Mehman watandaşlar, edid mihmanlar şuň kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelip şu halipalara berýän soraglaryňyza köp sag bolsun aýdýar. Mehman watandaşlar, edid mihmanlar. Häzir bilen gepleşmede Türkmenistanyň atgadan artisti Berdigelliýew, yani Ustad Halipamy Türkmenistanyň halk artisti Şah Mehmet Bäşimowyň döredin bäri gelýän aýdymyny ýerine ýetirip berýär. Şol aýdymyň sadynyň sözüniň kimikdigini bilseňiz, şeýde näçinji ýylda halk köpçüligine ýetirildi. Bilseňiz 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Şeýle bilen berýän soraglarymyza dogry we dol jogap berýän ýerleşdirmeden SMS-i dogry bolsa, elbetde iýeren SMS iýerýän adamlaryň özüň bilen gepleşmede gatnaşmagyna tüýsürekden arzu edýär. Ýani siz beren soraglaryň dogrydygyny bilseňiz, bilen size taýýarlar sowgadymyzy alyp bilersiňiz. Onda mehman watandaşlar, edil mehmanlar geliňäler gepleşmeden şu ýerine Türkmenistanyň atgadan artisti Berdigelliýewiň ýerine ýetirmene aýdym dinläýän soňra gepleşmede dowam eder.
Edi vatandaşlar aylaşma wadaty gepleşmede dowam etýär. Biräder söhbetleşmedi. Yani Liwap vilayetinden şuň gün biziň gepleşmede ilkin sapar gatnaşan Türkmenistanyň atgydan artisti Daňatar Gurbanov bilen dowam edýär. Daňataraga gepleşmede hoş gördük. Ine bir karar döwletiniň bagtyarlyk döwrüne siziýaly ustad halipalarymyň bir täze aýdymlary işläp bir halk köpçüligine ýaşlara ýetirmek üçin gahrmanlar Qadamat halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Ýöne her bir aýdymçy şu näçe aýdym öwrenýärdi, şonça da ad bolýar da sebäbi aýdymçy diýlenne, sadanna diýlenne ol bir gözlegde bolýar. Täze eterler, täze aýdymlary döretmegi maksat edinýär. Inesem bir ýaşlyňyzdan aýdym sasyňyna başlansaňyz, näçinji ýylan aýdym sasyňyna başladyňyz, şolar dogrusyna gepleşmemiz bilen dowam etsek sizden. İlki bilen sözümiň başynda milli sunwatumyzyň, milli medeniýetimiziň hak howanlary, gahrman hem mehriban arkadamyz, biz üçin şolar ýany ajaýyp pursatlar döredip berdi. Halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Oň esasynda da bizne garasy beýtarap Türkmenistan diýarymyzda bir näçe halipalar bilen, şähertler bilen göndün teleýälimiz bilen duşup ýygydan ýa hormatly prezidentimiz, gahrman arkadamyz, haýsy daşar ýurtlara gidenne öz ýany bilen aýdymçylary medeni dişärlerini ýanyny alyp gitdi. Men şu wagt Liwap vilayatynyň Seýdnazar Seýdadyň naky döwlet sahal drama teatrynda başgarumy şol tähmet çeken hem aýdymçy bolup, milli sunwatumyzyň, milli medeniýetimiziň hak howanlary, gahrman arkadamyzyň özüniň tagallasy bilen tutuş Türkmenistan diýarymyz boýunça bir näçe diýarymyzda belli sunwat işgärleri, medeni işgärler bilen bilelikde Täjikistan döwletinde iş saparyna bolup geldik. Ýagny Täjikistan döwletinde şo ýerde biziň Türkmenistan diýarymyzyň medeniýet hepdele geçirildi. Men muny şoňa mysal edip aýtdym da. Şol aýlaşymy wazatly gepleşigi özümiz hem tomoşaçy höküminde hem medeniýet sunwat işgäri höküminde her sanly nazarymyzdan sypdyrman gowy diňleýär, tomoşa edýär. Ýagny şu teleýälim üstü bilen bir näçe halipalary, bir näçe şähertleri, bir näçe egindeşleri görýär. Şol teleýälim üstünden bize öwrenmäne, diňlemene kän mümkinçilikler bar. Anhandi özüm sunwata gelişim barada görüň bersem, men özüm Liwap vilayatynyň Garaköl şäherçäniň Lamma owasynda dünýä indim. Ýagny ilki ýaşlygymyň başlap çağlar wagana gatnamda, ýa şol Lamma owasynda 4-nji orta mekdep wagtynda ýaşlygymdan aýdym sahada ýaşlygymdan başladym. Soňra bir näçe halipalara gol berip şu gün hem garasy beýtarap Türkmenistan diýarymyzda ýurdumyzda belli aýdymçy bolup zähmet çekip ýaz. Men ilkinji halipam biziň şol Lamma owamyzda Aganaz Meredip men ilkinji aýdym sahada mowlymym. Şu wagt hem şu Aganaz mowlymy 80 ýaşynda şu wagt hem bar. Onuň bir näçe oğulları, gıyılları var, çağır meredip, geldim rahat meredip, men göndün sağdandan hem halipam. Ondan sonra bize garasy bir taraf Türkmenistan diýarymyzda ýanky berdi halipaň aýtýanam. Men hem 1993-nji ýylda ýanglan diýarym telewiziýatleşiginde bundan 25 ýyl ýeňiçi bolmak bagtymy eser etdi. Şondan 1992-nji ýylda bir näçe halipalaryny şo halipalar bilen birlikde Mar vilayatyndan berdi geldi hem şu Şah Mehmet Bäşimiň bäri ýalaýdym aýdyp ýeňiçi boldy. Şo wagt biz tomoşaçy hökümde şeýler gözümiz gidip uly guwanç bilen, uly boýsanç bilen diňledik. Şo wagt 1992-nji ýylda şol ýanglan diýarym telewiziýatlaşyny diňläp ötekak indiki ýene bir ýyldan soň özüm hatda aýdym aýtjagym ýa-da ýeňiçi boljagym entek oýumyzy pikirime gelen ok. Öz sadandan geldim Murat Meredip hem alyp geldim şol Murat Gurbanowyň sözlerini Abdurreşit Taşmyň sadyna diýarym aýdym hem de Maktumul Atamyň sözlerini dağlar, daşlar diýen halk aýdyp şonda 93-nji ýylda ýeňiçi boldum. Şonda da şol ýanky şu aýdan aýdymda berdi halipaňyň tagallasy, maslahady, halipalygy diýsen täsiri güýçli. Şol Maktumul Atamyň dağlar, daşlar diýen aýdym saýlawalarymyzda şu halipamyz berdi geldi. O menim ýaňyr 23-24 ýaşly ýaş ýetinjek ýaňyr aýdym sasyňyny efire birinji çykyşymyz ýene o medeni döýlerinde çeper höwetçiň bolup aýdyp berenimiz ol entek berdim aýtýarda. Oňa berdi geldi de ýa bizden bir ýyl öň çykyp ýanglan diýarynda telewiziýatleşinde ýeňiçi bolup şol aýdymlar saýlaşmakda, şol aýdym nähiliýär, netirmeli, sen sahnada çykan soň sahnanyň öz medeniýeti bar. Ýa ýa her sal görsek 25 ýyl geçipdir. Şu biziň tanyşlygymyzda, halipa şähert bolanmyzda
Şondan soňra Halipadan bir pata alıp senden bana yoksun deyip öz öýünde aýdymlarymyzy ýazyp sesiýa ýany studiýamyzda 93-nji ýylda da bana da ýeňiçi bolmak bagty meser etdi. Şondan berämne berdi Halipa bilen hem ýakyny gatnaşykda biz tööleme garaşsyz bir tarap Türkmenistan diýarymyzda gahrman hem mehriban arkadamyň başda durmagyna günde-güne aşa toy ýanky sözüň başynda belleşmän şu wagt Lewap welaýatynyň Seyit Nazar Seydadyňdaky döwlet saldyramy teatrına zähmet çekken hem de bizim şol teatrymyzda da diňe bir sahne eserleriniň çäklenme içinde aýdymçylar we şägirtler we halipalar we bir näçe halipalar bilen şu ýerde işleşmek meser etdi. Oňa mysal edip Türkmenistanyň halk artisti Kümüş Hedret Kuly we bizde teatrda işledi. Ya bolmasyn Rodo Hudaýbergen we Türkmenistanyň at gazanan artisti Roz Murat Jumaýew. Cübbesi isfahanda kurlan yay gödersen Usacı Paris'e sencap cübbesi isfahanda kurlan yay gödersen Gözelsen hey gözelsen Gözelsen can gözelsen Gözelsen hey gözelsen Gözelsen can gözelsen Saçbağın ucunun findir işmesi Üstünden yol düşse kıyındır aşması Ağzına bu hayatımdın çeşmesi Aynalı bakar sonrayı gödersen Ağzına bu hayatımdın çeşmesi Aynalı bakar sonrayı gödersen Gözelsen hey gözelsen Gözelsen can gözelsen Gözelsen ey gözelsen Gözelsen can gözelsen Bular ýa halipalar bilen işleşip bile sahnada eser döredip ya täze aýdymlaryň üstünde işlep bizim şowa Türkmen Awaz şäherinde şo wagtky Çärjow şäherinde Amderýa mukamlar atly bir filarmoniýa bolan şu aýla akşamy owazyna getiren aýdymlarym şo döwürde Amderýa mukamlar atly filarmoniýada işleyen Abdülaziz manfaatly bir halipa yaşap işlek geçen bizim döwrümizde ýetip gelen bir näçe aýdymlary täze öýüşgün bilen sazandarlar bilen halipalar şägirtler bilen hem şu gepleşigimizde Abdülaziz manfun aýdymlarynyň toý bugün hem de Işık Mülkü'nün şahsy bolan epes şahyrynyň sözlerini bäri aýdymny hem de ýarmy edýän aýdymny getirdim. Onu elbette gepleşiň dowamında netip o dinleyijilerin dikkatyny ýetireriz. Sağ olun, siz ýaňy siziňizde bellek geçdiňizde şu men teatrda zähmet çekýän idiňizde. Teatrda zähmet çekende elbette o ýerde keşipli aýdymlaram bir ýerine ýetirmeli bolýansyňyz. Ine hem şu sahnada çykyş etmek, aýdym aýtmak üçin nähilik? Döwlet sadly drama teatry bolansyň bizim spektakllarymyzda şu teatrymyzda goýulan oýunlarym aýdym sadly baglanşykly bolup gitýär. Ama men sözüm gowru bolmadýan oňa mysal edip bizde goýulan oýunlarda canly aýdym aýtmalan bolar. Hem keşip öğretmeli, hem aýdym aýtmaly. Oňa mysal edip, onyga Bedirgen spektaklynda men Hanan Watyryň keşpini canlandyrdym. Canlandyran keşpinden daşary şu Bedirgen spektaklynda, Bedirgen oýunumyzda, Bedirgeniň aýdymlarynda men öz sesim bilen bir näçe aýdymlar aýtmaly boldy. Şu wagt gaýtýan şu spektaklarymyz miras teleýiliminde bir näçe ýylmyndan bir näçe wagtlap halk köpçüligine teleýilim üstünden hem hödürlenni. Hem bizim şol goýan spektaklarymyz bir näçe bayrak orunlara münasip boldy. Onyga hormatly prezidentimiz Gahrman Arkadamyz teatr ulgamly hem gözden daşla salan oňa mysal edip biz ýa ýakynda şu paýtagtymyz Aşgabat şäherinde tutuş Türkmenistan diýarymyz boýunça ähli teatrlaryň gatnaşmagyna teatr festival geçirildi. Bu teatr festivalına da biz Daya Hatun atly oýunumuz bilen şu Lewap teatrının Seyit Nazar Seydadyňdaky döwlet sahly drama teatrymyz
hormatly prezidentimizin gahraman arkadağımızı Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabyndan esaslanyp Daýa Hatyn spektaklyny ödürledik. O Daýa Hatyn spektaklyna bizim şu teatrymyzyň rejissöri Perhat Hudaýberen rejissörlük etdi. Hem de şu bizim Daýa Hatyn spektaklymyz paýtagtymyz Aşgabat şäherinde geçirilende iň öňde barjy bayrak orunlara münasip boldy. Sağ olun. Inni şu ýerde siz ýa-ni şol keşbi jananraňyzda bir aýdym bilenem bir çykyş etdiňiz diýdiňiz-de. Inni şu pursatdan bir ýatlamalar, ýatlar ýalak şol aýdymdan, şol eserden bir benden ýerine ýetirip berseňiz. Bolýa. Myha bizim şu sahnamyzda ilkinji söýgü matly bir spektaklymyz tom halk köpçüligine ýygydan ýetirilipdi. Şol ilkinji söýgü spektaklyna da bizim Halip Aydınçılamın Gurban Umanov'un aydımından biri bir aydımını men şu spektaklda aýtdy yani. Mümkin bolsa şu ýerde şonu ýerine ýetirip berýin. Başdyny. Bahar günü bahar ýaly sen ýalbyrap çyk feýle arzularıma kanat berdin o kalbıma sen yönökey gözel delsin ileri kalsın o hayrana arman birden kayıp oldun öğrüldün sen salgıma Bağıtım olup görünen kız salgım olup gitme menin gözlerimden hakidamdan gitmeden. Sağ olun. Görýäňizmi sizi halk köpçüligi diňe bir aýdymçy hökmünde däl elbetde artist hökmünde de bir siz tanaýalar elbetde şolar ýaly hem artist hökmünde hem aýdymçy hökmünde halka tanadaňda elbetde teň eserleň bilen öz aýdymlaň bilen tanadýaňda bidirgen spektaklyna Hanan Batyr da diýen ýaly bir çağalanmadan ýaşlarmadan bir şol Halipa hökmünde, şol ustad hökmünde, şol keşfi jananraňda şeýdemler halka özüňi tanatýaňyzda. Inni berde watanaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene de siziň bir aýdym aýtmaňyza garaşýanlar. Belki gepleşiň budyň şu ýerine bir şu ýerki ýerine etiren aýdymlaňyzdan bir aýdyp berseňiz, hadam gepleşiň budyň şowkuny artardy. Baş üstüne. Şavradı zülfitarını gel mi sana gel sona bugün Bağına ditledik almanarını gel bileceğimin bilem o sona bugün Bağına ditledik almanarını gel bileceğimin bilem o sona bugün Gel bugün gel toy bugün toy sana gel sona bugün Gel bugün gel toy bugün toy bileceğimin bilem o sona bugün Bugün sapat var çeşme boyunun Ruh bir yarın sana boyman oyunun Gel şan şöhratına vatan toyunun Şirin şerbetini düz sona bugün Şan şöhratına vatan toyunun Şirin şerbetini düz sona bugün Gel bugün gel toy bugün toy şirin şerbetini
yıldan kalkınmayan vatan toyuna buydunçlu köngüller dolup şatlığa gel bu toyun şanına acayiplığa geley ödün bir tesadüs onan bugün bu toyun şanına acayiplığa geley ödün bir tesadüs onan bugün gel bugün gel toy bugün toy mesana gel sonan bugün gel bugün gel toy bugün toy ödün bir tesadüs onan bugün şirin şerbetini düz onan bugün mesana gel sonan bugün Senin owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra ajap aýdym ýanglan owadım. Owadyň seherdey tämidir pekdir. Sayra ajap aýdym ýanglan owadım. Edi doganlar näşun kun bilen gepleşmede Türkmenistanyň atgydan artisti Daňatar Gurbanow mene bilen gepleşmede gelip şeýle bir ajaýyp bir gow aýdymlaryň birini ýerine ýetirdi. Elbetde bu aýdymlary bilen Halipamyz ýerde ýaş kyllaryna aýdan aýdymlaryň biri. Ine şeýerde Halipa şeýle bir ajaýyp bir ýaş kyllaryňa da aýdan aýdymlaryň birini aýdyp berdiňiz. Elbetde ol aýdymy dinläningde, elbetde şeýerdäki ýaşlarymydan sizden bir aýdymy da goşup bir hinglenýän bir hasam büýsonýat, diýip gahryman arkadamydan şu ýurdumyzda Halipa şähertlik ýoluna açyp berip bilen ýaşlarymydan hem sungatyň insatarlaryny öwrenmek üçin ähli şertler döredip berdi. Elbetde bu bolsa bilen ýurdumyzda bilen ýaşlarymydan hem şu sungatda bolan aýdym sada bolan höwetiniň bardygyna bir hasam guwanýat. Inni perde watanaşlarymydan mehmanlarymydan ýene de bir aýdym aýtmaňa da garaşýanlar. Inni Halipa nähili aýdym aýtyp berjek? Bizim bir wagtky Halipamyz Lewap welaýatynyň Amdere mukamlarat ýöretip filarmoniýa bolan şonda Abdulaziz Maf diýen bir Halipa şu aýdymlar aýtdyr. Şol men şol gepleşiňizde 3 aýdym 3-sini hem şol Halipamyz Abdulaziz Mafyň aýdymlaryny getirdim. Eger mümkin bolsa şol aýdymlardan bir bärgel aýdym ýerine ýetirip bereýin. Başdyny. Ýöne Halipa şu ýerden ha sizde bir berjek soraglar bardyr. Ha bärdäk oturan mehmanlarymyzdan hem taliplerimizden hem ilki aýdym aýtmanyňdan öňörti ýaşlaryň sizde berjek soragyny dinläli. Sizden bolan beren soragyna jogap berseňiz, soňra aýdym bilen gepleşiňiz dowam edäýeli. Mehriban ýaşlar, edip mehmanlar näşun kun bilen gepleşiňizde Türkmenistanyň atgydan artisti Daňatar Gurbanow gatnaşyp otyr. Daňatar Gurbanow berjek soraglaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Men Ahal welaýat ýörüýte sungat mekdebiniň 3-nji ýyl talibi Altywa Miwa. Daňatar Halipa size berjek soragym ýaşlykda meşgul eden aýdym haýsaýdym. Hem şondan az kiňlenip berseňiz. Sağ olun. Ören gyzykly soraw berdiňiz. Bundan 25 ýyl ýagny 1993-nji ýylda Ýanglandy ýarym telewizioninde maňa da ýeňiji bolmak bagty meser etdi. Şo Ýanglandy ýarym telewizioninde Cuma Murat Gurbanowyň sazyna Abdurreşit Taşpyň sözlerini diýarym aýdym bilen meşhurlyk kazanyp Ýanglandy ýarym telewizioninde ýeňiji boldum. Mümkin bolsa şu wagt şu diýarym aýdymdan bir went ýerine ýetirip bereýin. Başdyny. Bagtymydyr baglaryň, belen daglaryň, bir arman goýununda geden çağlarym, haliňa siňipdir günüň çoglary, hey, hen kalbymda töýgüm, uçar hyýalym, renk baýdagyma siňen diýarym. Diyarım, gödeli mekanım, sen kalbimde söýgün, uçar hyýalym. Diyarım, ata mekanım, renk baýdagyma, senin diyarım. Sen kalbimde söýgün, uçar hyýalym. Mehman watanaşlar, ine görüşmedi ýaly diýarym diýen aýdym elbetde her bir insanyň kalbyna siňen aýdym. Sebäbi bu aýdym aýdylyp durka özüme hinglenenmi duýman galym. Sebäbi bu aýdym bir zadyl sungatda, sebäbi özüňe çekýä. Bu aýdymy bilýän bolsaň eýem hinglenenmi duýman galýan. Sebäbi öz erkine goýmaýan aýdym sungat diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Mehman ýaşlar, mehmanlar ýene de berjek soraglaryňyz barmy? Ýok. Onu näme Halipa yine de şu Halipa şähertlik ýoluny dowam etdirmekde alp bilen işleňizde üstünü kemraňyz bolsun. Onu näme siziň ýerine ýetirmeňizde aýdym bilen gepleşiňizde dowam edäýeli. Baş üstüne.
Beri gel can beri gel Şüygülü cinan beri gel Beri gel can beri gel Sümbülü rihan beri gel Beri gel can beri gel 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 beri gel Sana düştü nazarım Sana düştü nazarım Şüygülü cinan beri gel İyi müşkan var saçar o Sümbülü rihan beri gel Güllü beden gül gül dilim Dolu derim şan beri gel Al yanıp badam kavat Alma deniptan beri gel Beri gel can beri gel Şüygülü cinan beri gel Canına da kavalım Süygülü cinan beri gel Kâgülü beri bakıp Ne bilin sallanasın Kâta kaşını içitip Her tarafta dolgun olsun Gözüm şükrediğini bil Kâmedin yanarsın Elini şükrü salgın otur Acayip konasın Gel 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 beri gel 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 beri gel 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 beri gel Sümbülü rihan beri gel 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 beri gel Alma denizden beri gel Yüreğim oda yakan Kaşı sudan beri gel Gel otur karşımda zil zevki cemalın göreli Gül yüzün şökülesine havsal bilen söhbet kuralı Dostum kadrini bilip düşman o da vuralı Dünya 5 gündür öter o zevku sapalar süreli O zevku sapalar süreli Zevku zapalar süreli Bu yalan dünya ötürlü duran beri gel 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 beri gel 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 beri gel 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 beri gel Sümbülü rihan beri gel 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 beri gel Alma denizden beri gel Beri gel oh beri gel Uyanıp yerine bakıp bizden ki bakılar sen Gözleyip göz uçuyla sinem otursalar sen Bir günü öldürezin ahir bu canım alar sen Ben devan buldum yemişe şol cadıllı gözele Gel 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 beri gel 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 beri gel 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 beri gel Sümbülü rihan beri gel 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 beri gel Kede gülüstan beri gel Bir nefes gönlüm alan Kede gülüstan beri gel Beri gel Beri gel Beri gel oh beri gel Beri gel oh beri gel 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 beri gel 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 beri gel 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 beri gel Sümbülü rihan beri gel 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 beri gel Ataşı sulan beri gel Beri gel oh beri gel Bir aşk gönlüm alan kedi gülüstan beri gel
Karnaşlar ayla akşam o adatlı gepleşmede devam edýär. Biziň gepleşmede ýergeder tomoş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşmede biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşdirmeden bir näçe SMS-ler gelip goşdy. Şeýle de ýaşy bir 60-80 ýaşy arkatan ýerleşdirmeden bir näçe gutlalar gelip goşdy. Ine şu ýerde bolsa bir şu ýerleşdirmeden gelen SMS-leri gysgaça tanıştyryp geçeýin. Ine bu SMS-i Ahal welaýatynyň Qaqa etrawynyň ýaşaýjysy Dursun Cemal Jumaýewa iberýär. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorjy owasynyň ýaşaýjysy Maral Ataýewa iberýär. Edi doganlar ne Maral Ataýewa bilen gepleşmede ýygy derli SMS-ler ugrotýar. Şeýle de beren soralarymyza dogry we dol jogap berýän ýerleşdirmeden biri. Şeýle Daşagudy welaýatynyň Godag etrawynyň ýaşaýjysy Melis Garryf. Edi doganlar netit bilen gepleşmede ýygy der tomoş edýän bolsaňyz görýänsiňiz Melis Garryf hem bilen gepleşmede ýygy derli bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap berýän ýerleşdirmeden biri. Bu SMS-i Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Nurjahan Durduýewa. Şeýle de Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Jumagül Aşirova. Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Berdinazar Hudaýgulyw. Şeýle de Lewap welaýatynyň Çärjek etrawynyň ýaşaýjysy Jumamrat Durduýew. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Maral Xydyrowa. Mar welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň ýaşaýjysy Ogul-Jeren Durdumradowa. Ahal welaýatynyň Qaqa etrawynyň ýaşaýjysy Mergen Durduýew. Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjysy Durjemal Xydyrowa. Mar welaýatynyň Türkmengala etrawynyň ýaşaýjysy Artlan Meredow. Mar welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň ýaşaýjysy Hydyr Nazarow. Şeýle de Daşagudy welaýatynyň Daşagudy şäheriniň ýaşaýjysy Meretgelle Aşyrow. Daşagudy welaýatynyň Godag etrawynyň ýaşaýjysy Melis Garryf. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Jeren Durduýewa. Edi doganlar bilen gepleşmede ýygy derli gelýän SMS-ler bir gepleşiň dowamyna okak guturar ýalygamdar. Ine gepleşmede gelýän SMS-leri ýaýlym arkalan size ýetirer. Inne bolsa ýaşy 80-90 ýaşy arkatan bir näçe ýerleşdirmeden SMS-ler gelip goşdy. Olara mäne şu ýerde gysgaça ýetişdirmeden size ýetirmek isleýär. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Jeren İşanowa. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Dursultan Aşyrowa. Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjysy Bedirgen Nurýagdyýew. Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Gurbanmurat Aşyrow. Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjysy Maral Gelliwa. Lewap welaýatynyň Kerke etrawynyň ýaşaýjysy Nurjemal Durduýewa. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Beýgül Xydyrowa. Daşagudy welaýatynyň Ruhwelent etrawynyň ýaşaýjysy Görogly Agaýew. Lewap welaýatynyň Kerke etrawynyň ýaşaýjysy Annamrat Nurnepetow. Şeýle de Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Jeren Meredowa. Aşgabat şäheriniň Taslama köçetiniň ýaşaýjysy Nurelli Aşyrow. Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň Herqala owasynyň ýaşaýjysy Selbinyar Çarywa. Ahal welaýatynyň Qaqa etrawynyň ýaşaýjysy Meretgelli Güýjüw. Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň ýaşaýjysy Jeren Saparowa. Balkan welaýatynyň Gumdag şäheriniň ýaşaýjysy Meretgelli Durduýew. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Meretgelli Jumaýew. Şeýle de Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Şirin Cemal Durduýewa. Edi doganlar bu gelýän SMS-leri biz bir gepleşiň dowamyna okak guturar ýalygamdar. Şoň üçin bu gelýän SMS-leri ýaýlym arkalam ýygy derli size ýetirer. Şoň kun bilen gepleşmede beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşdirmemiz üçin şeýle de ýaşy 60-80 ýaşy arkatan mehriban ýerleşdirmeden doglan güni gutly bolsun. Goýulmadama maşgala ojaklaryna agdy berilip bagtyar höküm sürmegini tüýsürüňden ardy etýär. Şoň kun bilen gepleşmede SMS ugradan ýerleşdirmemiz üçin mirasymyzyň hazinasyndan bir aýdymy dinläriň, soň orta gepleşmede dowam eder. Muhammed Mustafa'nın bilmediği
Yaratıydı oğladılar kendi var. Elinde üç hüllerlerinin yarlandı bana. Herdum benim terk tepeden var. Elime çalıyor gerekmez bedene. Yar Kerem Aydar belek belek belmedi. Valla parfina kız geliyen filmani. Elhirafı olsam tıyır menzene. Elmama çalıyor gerekmez bedene. Ay hey, gelirdim geçerdim. Şol keze var yan birlen buhar pelpek deyip köşünden birlen. Gelir, biz birlen mokcasını alıp dil. Şul gadim kutudun aşağına eğilerey. Menildim ay. Edi vatandaşlar aylak samı wadatly gepleşigimizde dowam etýär. Biziň gepleşigimizde ýergider tomoş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çeken bir näçe ýerleşmeden mehmançylykdy. Edi doganlar ýadyňyza düşýän bolsa, ýani Gullo Pelwan bilen bile işlesen, ýa bolmasa bile göreş tutan ýerleşmeden ýadyna düşýänler. Ýani biziň yaşul atalarymyzy elbetde tanaýanlar, hatgo içgin tanaýanlar. Ýani 1964-nji ýyl, 1970-nji ýyl aralykda milli göreşde pelwanlarymyzyň biri Gullo Pelwan ady bilen halk içinde ödüni tanadan. Şeýlede Maktum Ulu Çynasy, şeýlede ödüniň şahyrlygy bilen biziň aýdymçylarymyza bir näçe aýdymlary, ýeterleri, şygyrlary halk köpçüne ýetirýän şahyr Gullo Pelwan. Biz bol täze şunu kun biziň gepleşigimizde gelen Gullo Pelwanyň berjek gurumlary bilen gepleşigimizde dowam etýär. Gullaga gepleşigimizde hoş gördük. Mar welaýatynyň wekil we etrawynyň ýaşaýjysy Gullo Durduýew. Moğol Fetahan bileşende ýaşaýan. Ýaşlygymdan sport söýýärdim. Respublikan kedek çempion 4 ve 2 ýerini aldym men 6 ýylyň içinde. Aýdym aýdardım ýaşkam. 1-nji sınıfdan 7-nji sınıfa çenni şeýdip okuwçylar şeýdip ýöňünde durup aýdym atdyrdım. Hormatly arkadaşymyzyň şeýle halifa şähertligi döredip berdi bize. Ýeki aýdymda däl, hemme zatda da halifa şähertligi şeýle uly ýolaşyp berdi bi. Şu ýöne aýdym diýen adyň adamyň ruhuny galdyryp şeýle adamynyň depesini göwe ýetirýärdi. Öwelgel Sakar şäheri etrawyna bardyr dostumyň toýuna 66-njy ýylda. Günni aýdym aýdyp bolandan soň bir hansanyň aýdym aýdyp berdi, maňa da aýdym aýtdyrdylar şo taýda. Öwelgel diýen adam aýdym bolup ýasalan adam ýa. Hormatly arkadaşymyň
eden işleri hiçbir zatın kendine şeyle halkımızın ösmeğini kän kömek etti. Atçılık ösürdü. Atçılık böyle ilk atlan tohumlalık kalmak için. Hani arkadaşımızın ediyen işleri kuruyan yolları mı, deniz yolları mı, derya yolları mı aydı pis sonuna çıkarıyorlar. Mahtumul atamızın akıllar bilen dağın akıllarımızı bile ikisini birlikte başladım başlayını. Yediğiz akıllarımız tirsevne kalbugul. Bahri kadar arası berkarardır. Bilbugul. Türkmenilin bahtiyar eğer nazar salbugul. Aşımız bir sıfırda sen şahatlanıp gülbugul seni beye kaldıryan dağını arkadağını. Dünyanın kän yurtlarını heykelini kaldırdın. Senin beyikliğini köp yerleri bildirdin. Devlet adam şünleyip, giyice ünlüyüp yerlerden halkın behvidi için köp binalar kaldırdın. Seni beye kaldıryan dağını arkadağını. Aydık geçipsiniz. Hemme geçen geleceği. Size ayağın olup dur. Tanrı'nın ya nazar salacağı. Bir dünyada Yunan'ın, bir dünyada kalacağı. Adam olsa tapılır aydanların bileceği. Seni beye kaldırgan dağını arka dağını. Köplerin aklı yetmez. Aydanladın kän senin. İyilin bilen demron mudam damarda kanın. Berkarar devlet vurmak. Bolon fikirin üyünün bütün dünya yayradı. Senin şöhradın şanın esası sebepkari dağını arka dağını. Halka güçlü tesirli her uraydan sözlerin adamın fikrin bilen sınseyin etse gözlerin tarifini yetiripsin gov gelin kıyırların şahirdir halifamız bizim hem de bizlerin hemmemize hoğunlar dağını arka dağımız. Ana bizim hemmemize hoğunlar bizi şeyle beye baktiyar edin hormatlı arka dağımıza vur öngülden sağ olsun aydiyen. Yağsızlık olsun ediyen işleri vakti üretmesin. Hormatlı arkadaşımız şeyle adamlara ömürdüm diye de durmam. Ömürdüm. Her daim ösün beye kalın ömürdüm diye. Son için sona doğru koştum ben. Sonra ait bereyim. Düdüğülü tutup pelleri, işlerim kuşap billeri, güldarı öğrüp kolları, dine öngü, dine öngü. Arkada paykaslı dağını, kitapları şifa zanı, yüpek yol ulap çağır yanı, dine öngü, dine öngü. Halkını yürekten söyler, il behvidin öngde oyar, ilmi dama şunu diyer, dine öngü, dine öngü. Güçlü şahslardan bolun, avrayı arşa kalın, arka dağın yolu bilen, dine öngü, dine öngü, dine öngü, dine öngü. Sağ olun. Ey adamlar diyen bir Türkmenin aydı otursan ösüşü, güçlü siyah, şeyle güçlü siyah. Onun için bir Türkmen'din deyip bir boş ayıp vereyim ben, ayıp vereyim. İle devlet gelir olsa önünden, başısı olanı gelen Türkmen'din. Yakından uzaktan gelen mihmanı kucak açıp karşı alan Türkmen'sen, alım arka dağlı evi Türkmen'sen. Oğuzhan neslisin, sakavatlısin, ösüşlerde güçlü bedev bağıtlısın, şan şöhratlı avraylı atlısın, toylu tomoşolu, şahatlı Türkmensin, arka dağlı, hoğan narlı Türkmensin. Ak mermere beledin sen payitahtın, milli lider münyarkatı ak atın, dünya belli ollu, alavay itin, çölü altın asır, köylü Türkmensin, arka dağlı, hoğan narlı Türkmensin. Güzel avadamız göğe cennettir, Hazar deniz diyarımı hümmettir, bulur bize haktan verilen gımmattır, eşretin eyesi bolon Türkmensin, arka dağlı, hoğan narlı Türkmensin. Kalkınıp beyge kaldın sen, sportta da dünya belli bollun sen, Asya'da ilk orun aldın sen, her urdan güç kuvvetli Türkmensin, arka dağlı, hoğan narlı Türkmensin. Dünyanın kän yurdunu paylap kaldını, östürdün sunvatı, aydım sağdını. Erkana sayradıp oğlun kıyıdını, arka dağı paykas, gorlu Türkmensin, şeyle beyik Türkmensin.
Sağ olun. Hormatly arkadaşlarımız şeyle halk için şöyle köp aladı diye şeyle bu halife şahitlik yolunu açıp verdi. Şoň üçin hormatly arkadaşlarımın can sağ olsun, ömrü uzak olsun, ediyen işleri mudama ruh verentlik bilen öňüssin. Arkadaşlarımın ediyen hem işlerim yankı üstünlükler bilen tamamlasın, zahmet üstünlükte olsun. Sağ olun, eden arda olaňyz hatyrly bolsun. O kap beren şygyrlaryňyz üçin köp sağ bolsun aýdýar. Goýun dama şolar ýaly oğudan şygyrlary geljekde aýdymçylarymyza berip täze eserlerde öğretmeňizden tüýsürekden ardy edýär. Mehran watandaşlar, edip mehmanlar gelin adar gepleşiňiziň şu ýerine Türkmenistanyň atgydan artisti Berdigelliýewiň ýerine ýetirmeli aýdym dinläriň, soňra gepleşiňiz dowam eder. Sağ olun. Şun sever yarım gel yarım Bargaray şun sever yarım gel yarım Aşka bağla beni bağla beni Aşığını dedin yar cer bağrım edin yar Elin talın o da beni Aşığını dedin yar cer bağrım edin yar Edin talım o da beni Elim gönüllüğün sana verildi mi? Anlamadın benim çeken derdimi ya Bunca eziyet olur mu? Kalbim lezzet alır mı? Ertemek dünyada beni, ya da beni Bunca eziyet olur mu? Kalbim lezzet alır mı? Ertemek dünyada beni, ya da beni Aşklar gaydar kada beni, Çıktım bugün yolu yar, Kallıyla çık hala yar Aşklar gaydar kada beni, Gün uçağa giren ay cemalım şuladı Nur şairinin acımalı şuladı Hayalimin alümanıp çoğmadı Zülgü toğlum yar Baktım bulup
Kada beni, kada beni. İdi vatandaşlar aylaşım o adatlı gepleşimde devam etiyet. Bilader tökköt teşlumudi Ahal vilayetinin Tezin etrafının Altınasır şäherçetinde yerleşýän Çağlar Sungut mektebine ýaş nesillermede ilim bilim terbiýe bermek bilen sunutyň iňçe sırlaryny ýaşyrmada ýetirýän Aman Mehmet Çarif bilen dowam edýär. Aman Mehmet aga gepleşimde hoş gördük. Ine tidem ýaş nesillermede şol ustad halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny, bir iňçe sırlaryny bir geljek ýaşlarymyza ýetirip halipa şärtlik ýoluny dowam etdirýäňiz. Gahryman arkadaýymyz şol ötüp barýan ýaşlarymyza, şo halipalarymyzdan gelýän aýdym sunutynyň iňçe sırlaryny bir ýoýman bir halk gupşuny ýetirmek üçin, ýaşaň aňyna goýmak üçin ähli vilayetlerimizde, itraflarymyzda Çağlar Sungut mektebini medeni döýlerini açyp berdi. Tidem näme şol Altynasır şäherçetinde yerleşýän Çağlar Sungut mektebine bir ýaşlara aýdym sunutynyň iňçe sırlaryny öwredýäňiz. Şu gepleşimde siz bilen halipa şärtlik ýolda ortuny dowam etsek sizden. Awal bir karar doğrusu bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň haýatyna vilayet merkezlerine, etraf merkezlerine bir näçe medeni döýler, Çağlar Sungut mektebi kurulup ulanmany berildi. Olar elbetde häzirki zaman kompýuterler bilen otoglary dol üpçün edildi. Häzirki döwürden her etraf medeniýet öýlerini bir näçe ajaýyp hadiýaly studiýalary işleýär, onu zehinli olanlar şol kompýuterlere erkedýärler. Ol hazır ol bolany bilenem, o kompýuter bolar bilenem, oňa erkedi bilmesen peýdasy ýok-da. Biziň ýaş olanlarymyz tügelemen bir aýdym ýazjak bolsaň şu plan aýdym çalyp ber, bu taýyn eýdip ber, galanam ne özüň goşmaça diýsek goýýam hazır ol düşünüp bol özüňden öňde ýem. İşläp berýärler, kömek edýärler. Tejere etrafyny Altynasy şäherine Çağlar Sungut mektebine mol işläp berin. Şu daňa 1988-nji ýylda daňa Turada adynda Haçyk mektebi oturdum. Onu Harwurlu kelip Milli Konserwatoriýamyzy okap turmuş ondan berim şu taýda rehmet çekip umum fortepiano we sal nazaraty boýunça bilim merkezine Çağalyň içinde tügelime zehinler kän käbirleri ene hatat bilen gelýär şu telewizde çağa çykan çykyş edýäni görýärler. Bir häzirki döwrüň hep ýylda aýdymçylaryny görýärler. Herkim höwes edýär, aýtjak, öwrenjek, çykyş etjek. Onun şu daşyndan bir öwretdik getirýärler çağalaryny. Onun şolary da başlanmazdan ilki wadyna çağa aýdymlaryny öwretmeli. Onu ulanyň soň ýanglanýarmy, taýýarlamaly. Onun ýanglanýarmy gatda soň onu okuw diýe, onu şeýdip gidip berýärdi. Ne şu Sungut mektebimizi bir näçe okuwçylarymyň ahal boladyň ýürüýte Sungut mektebine okanlar wa daňa Turada ýürüýte Milli Konserwatoriýanyň toranlary bar, Medeniýet institutynyň toranlary, Medeniýet idarasyna barýarlar. Ol okuwçylarymyz ýa-da ýygyna işgär bolup geldi. Olar eýämin häni ýanky berdiň aýtýarlar, atala wagt geçýän ekenne gapyňdan özüň ýalmy oğlum salamu aleykum diýip gelýär. Soň bilnýän eken, şolana gaty dogry şol. Sag bolun. Ine her bir aýdymçyň sen aýdym sunutyna bir nazar aýlandy, saňa hökmany ýa-da halipaň bolýar, saňa halipalyk edýär. Sen aýdym sunutyna bir başlan döwürlüňde, saňa bir halipalyk edýän halipaň bardyr, şoň bir beren maslahatlary bardyr. Şu pursatda şolara bir ýatdy. Aýmış ýerde urda näme şu kakyn baýyrda dutar bar eken, birinji şu kakywdat öwreden al şu kakyn baýyr. Soň onuň bir Mar welaýatyna daýymy bar, şol bir akordeon getirip berip durýan Amanur Çarifa. Onun özü şolanyň onun kiçidi akordeon çalmany öwrenýär. Onun kiçidi ýanky agam dep çalýar, aýgarad menen menin şun ýalyk ilki dary taýralaryny çaldym. Şeýdi onuň köpçüligi çykyberdik, daňa Turada Haçyk mektebine şol agam Amanurdan şu aýdymlar aýtmany öwrendik. Onun uğra Tokaýew bolan näme garnaşy bolan soň çar hekim gowtanýardyk. Şu hakkyz Allah berdiýem baba daýhan bolan soň agam da bilen gaty gowatnaşýar şol. Ýanlaryna toýlarda dep çalyp kän geden adam.
Kalımı dolu kaygıdan yanıma yanan sevdin. Kalımı dolu kaygıdan yanıma yanan sevdin. Bu duyguyu duymadın ey seyin yarım sevmedin. Bu duyguyu duymadın ey seyin yarım sevmedin. Yalan seven ananı gelip sürün kolu. Yalan seven ananı gelip sürün kolu. Buna manimin dilini çalan kadın sevmedi. Buna manimin dilini çalan kadın sevmedi. Özüm aradaysam ana şonun Amanur ağamdan şol aydımları öğrendim. Aydıp Nurat Tokayev'in yazgılarını dinlep şey dip özüm koşmaça öğrendim de şu dip sağır çaltamam daşından. Onu men işleyen otomda fortepiyano sağır var. Onu boş vakitlam özüm sağlannalık edip aydımları hinglenip öğreniyen. Onu öğretçük diyen, öğrenecek diyen. Ana şolar ýalyk işleme öyle meşgul bolup gör. Doğru belleýän şu ýerde diýen bellek geçdiňizde Çary Hekimow we onuň Nuriyat Tokaýew diýip hukmanýat diýen gatdyna Çary Hekimow hem ýani hak berdi Allah berdi hem sen gözeňe gelýär. Sebäbi olar haýsy bir saady, haýsy bir aýdymy işlejek bolsa bilelesip şol aýdymyň üstüne işleýärler-de. Onu bilen bilýetine teletomaşaçylarymyzdan bugun bilen gepleşmede gatnaşmary gelen mihmanlarymyzdan bilýändir. Ine ýöne şolar bilen şeýle bir ajaýyp bir täze eserleri, täze aýdymlary döreden ya Nuriyat Tokaýew. Nuriyat Tokaýew diýilene onuň bir ýerine ýetiren aýdymlary, onuň bir döreden eserlerden gözeňe jahanlanýarda. Iniside berjek soragymyz şol Nuriyat Tokaýew bilen bile dähmet çekmek side netip etdimi? Yok, ben işleşmedim. Yani toylarımızda gatnaşýardy bir öýümüz şäherde bärde Aşgabatda okamyzda görüşýärdik, gabatlaşýardyk. Yani Nurat Tokaýew, Hakgardarlar berdi, Çary Hekim, şular bir üç olup bir näçe ajaýyp aýdymlar berdi özüňem göredim telewizde. Gaty şeýle şogly çykan aýdymlar bardy. Ene meniň ýarym suwalmana gelmezmi? Ene maýagy, Aksonam, Aýbebi halkyň içinde bir ýaýrap aňyna galan aýdymlar da bular. Elek sana bir arzuman gelgele munşa şirin canına bir müceyi aradı harmar gelgele aldım hovuna sarık can alıp bir can verdim gelgele tağıt verdim himken verdim ölür yat vermeni kıyım verdim gelgele Hanol Süleyman'ın ettim Hanol Süleyman'ın ettim ölür yat vermeni kıyım verdim gelgele Hanol Süleyman'ın ettim Hanol Nurat Tokaýew soňky döwürler Çary Hekim bilen kän işleşdi. Gaty ajaýyp aýdymlar döretdiler. Şeýdip halkyň aňyna garan adamlar da. Ine mehran watandaşlar bilşimi diýäli şu Çary Hekimow diýileni hukmany ýagdaýda on gatdanna ýani Nuriyat Tokaýewiň döreden aýdymlary, saadlary Çary Hekimiň bir kömegi bilen, ýardam bilen ogudan saadlar, ogudan aýdymlar bugun halkyň kalbynda ýaşady. Elbetde şu Çary Hekimi ýatlanyňda diňe bir Nuriyat Tokaýew bilen näl, eýsemde Begenç Nuriýew bilen, Ines Rejepowa bilen bir näçe aýdymlaryň bir üstünde işläp, täze eserler, täze aýdymlary döreden halipamyz. Ve bu halipanyň bir aýdymlaryny haýsy bir aýdymçyda ýerine ýetirlerini, şu ýerde bir Çary Hekimowyň eliniň ýygy bar, Çary Hekimowyň bir goşondy bar diýeni duýman galýan sebäbi ol halipanyň döreden eserleri bugun her birimizden aňymyzda ýaşaýar. Ine diýäňi bellek geçdiňiz, diňe bir şu Çary Hekimowyň Nuriyat Tokaýewiň eserlerine döredilen aýdymlar ýerine ýetirýän başga da halipalar bilen bir idaraşyp olan aýdymlaryna aýdýanmy? Ene men ýene gowy soraw
antan malun ne hükmen hingleniye de var. Hawa. Onu hingleniyen onun özümmen tutar başlarım köp dinleyen. Hawa. Halipalar dinleyen onun özümçe olurum başardığımdan aytman öğreniyor. Çünkü tutar gıcak ol Türkmen onu bolmuyor da. Yani şol tutar gıcakta aydılan halk aydımları yerine düşürüp estrada geçirmek ana okuyun böyle. Onun hemen bir maslahatlaşanım Türkmenistan'ın belli olanın biri Süleyman Karabay filan yankışı bareken aydımım. Şoğulen işledik bir uğur yolu bilen olan, ustada olan, ol halk aydımlar kovul ya, kovu çal ya, ökte olan. Şoğulen şol 5-6 yıl mı şol aydımı iş yaptık şonu. Onun heme Halipa şuurda bir şeyler var, acayip bir halipalar var da gurrun verdiniz de, bu aydımlar var, yaatlak geçtiniz. Belki gepleşimizin şuurunu, şu usat halipalarımızın bir döreden aydımlarından bir aydım aydıp berseniz, hatam gepleşimizin şoğunu artardı. Başüstüne. Dağ başında köp oturma Yelgen yeley can bibi Ah bulut oynap çaylar coşup Filgen yeley can bibi Senin toylu tomaşana Filgen yeley can bibi Aç hocamı bak sağrına Huval yale can bibi Ay bibi can bibi Ay bibi can bibi Ah aç hocamı bak sağrına Huval yale can bibi Alıp baştım al yorganın ardına ey can bibi Etek haksan vaktamdıranın karnına ey can bibi Ben yanayna ken vedelim odunu ey can bibi Her geçende vah içim bağrım odan yare can bibi Ay bibi can bibi Ay bibi can bibi Aç hocamı vah sağrına Huval yale can bibi Sallanan da ak kollarım bağdan yale can bibi Her gülünde vah içim bağrım odan yale can bibi Bir vapanın ahır sonu ya
dilim yaş olyan ey can bibi. Ay bibi ey can bibi. Ay bibi ey can bibi. Aç hocamı vakka sarına Hoval yani oy bibi. O wadyňa inçe ýürek maýyllar. Seni madam dinlemäne kaýyrlar. Sen uruňda müňläp teşne saýyrlar. Sayra ajap aýdym ýanglanawadym. Edi doganlar şuň kun biziň gepleşigimizde Ustad halipalarymyzyň çykyş etmegine bir näçe aýdymlar sizeşdirýär. Ýöne Ustad halipamyz Türkmenistanyň atgydanan artisti Nuriyat Tokaýewiň şägirdiniň şuň kun biziň gepleşigimizde gelip şol halipany ýatlap aýdymlar aýdyp bermegi bolsa, bugun kun şol halipaň bir ýerine ýetiren aýdymlary gözeňe gelip gidýär. Sebäbi ol aýdymlar bugun kur her bir insanyň kalbyna singen aýdymlaryň biri. Ine şu ýerde şeýle bir halipa bir gow aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňizde, elbetde şol halipanyň aýdymyny näçe dinlediňse dinläsiň gelýär. Sebäbi ol aýdymlar bugun kun öçmez gitmez bolup halkyň bir kalbyna ýaşaýady. Ine bu ýerde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan biri de siziň bir aýdym aýtmaňyza garaşýanlar. Indi ýerine ýetirip bersek aýdymyň barada aýdyp beräýsiňiz. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne Gahrman arkadağımyzyň halipa şäherlik ýolun açyk bermegine ine biz hem öz halipalarymyz Aman Nur Çarif, Nurat Tokaýewiň aýdymlaryny başardygymyzdan ýerine ýetirýär. Ine häzir hem bolsa men şu mümkinçiligini peýdalanyp halipamy Nurat Tokaýewiň maýagy diýen aýdymyny ýerine ýetirip bereýin. Sag bolun. Ýöne halipa şu ýerde maýagy diýen aýdymyny ýerine ýetirmegden öňörti. Beýleki halipa aýdymçylarymyza soraw berşimdir. Belki bir ýaşlamyň arasynda, mehmanlarymyň arasynda size bir berjek sorawlary bardyr. Belki şu sorawlary dinläýär, soň aýdym bilen gepleşigimiz dowam edäýeli. Mehriban mehmanlar, edid ýaşlar şuň kununa biziň gepleşigimizde, ýani Çağlar Sungat Mekdebine zähmet çekýän, Sungatyň inçe sırlaryny biziň geljeki ýaşlarymyza ýetirýän Aman Mehmet Şarifiň aýdym aýtdy. Aman Mehmet aga berjek soralaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Nuriyadyň halipasy Öwedil Teke, biz onu bilýäs. Şoň ýanyna Öwedil Teke diýilen adam ol özüni şeýler şägirdler taýlap bolýardy. Şoň ýanyna ilkinji bolup duranyň birim Nuriyady. Indi mümkin bular barada ya bolmasa olun ýanyna özüniň süýjü sazlary bilen baran Çar Hekim barada. Gyzyklyrak da aýdyp beräýdim. Dogry soraw berdiňiz Nurat Tokaýew bize ýegen bolup durýar. Hakykatdan hem üçlük sazlaryny aýdym diýilende ýani Öwedil Tekaýew ol birinji bolup durýar bizde. Hakykatdan hem Nurat Tokaýew Öwedil Tekaýew diýip çalan. Nurat Tokaýew öz uğru boyunca bir şaha bolup gidenden soň müň ýanyna men öz agam Aman Nur Çarif wagtynda diýip çalan. Şeý dip Nurat Tokaýew Öwedil Tekaýew şägirdi bolýar, Aman Nur Çarif bolsa Nurat Tokaýew şägirdi bolýar. Häzirki döwürde men özüm hem başarlarymdan aýdýan aýdymy ýöne biz inimiz bar, Begil Çarif diýip bol Aman Nur Çarifiň ogly, ol häzir öz şu wagtky döwürde halipalarynyň şägirdi bolup o işläp bir Tejen şäheriniň medeni döýünde aýdymçy bolup işleýär. Indi ýani şu ýerde halipa size ýene de bir bu halipa mugallimimiz soraw berdi. Ýani Nuriyat Tokaýewiň bir sazlaryny bereýji ýani Çar Hekim arada da sizden soratdy. Belki Çar Hekim bilen ýa Nuriyat Tokaýew bilen bir ýatlamalar araňyzda galanlar. Hawa men özüm Daňatyroz adyna Sungat Mekdebine okuýakam Çar Hekim bilen kän görüşmek meýser etdi. Nurat Tokaýew bilenim şol Aman Nur Çarifiň Nurat Tokaýew aýdymlaryny işlen Çar Hekim. Onu biz bilýär talipka görýärdik, studiýalaryna barýardyk, gabatlaşýardyk. Biziň öz maşgalamyzda, toýlamyzda da Nurat Tokaýew Çar Hekimdi toýlamyz geçen okdy. Enim Begil Çarif bar. Ol häzirki halipalaň aýdymlaryny aýdyp çykyş edip bör Tejen şäheriniň medeni döýüne aýdymçy bolup işleýär. Olum wagtynda Çar Hekimden ýeketek ritim blokda şägirdi şol. He. Onu köp Sungat işärer bilýändir onu.
Şol hakykatdan hem şol şeýle. Siz ona şolar bilen duşuşup bir şondan bir maslahat almak nesip etdim size. Görüşdük. Studiýalaryna şol çar hekim şol hazır işleýän döwründe studiýasyna barýat, görýärdik biz owa talipdik. Ana şolar şaýaty bolduk. Aman Mehmet şu en gowy Türkmen halkynyň şu ýatlamalaryn üçin öwedilla gany ýatladyň. Onuň Nuriyat Tokka ýatladyň, Çar hekim ýatladyň. Bu adamlar bir Türkmeniň ýüregine ýyz goýan adamlar özleriniň sunugaty bilen sağ bolun şu alyp barýan işinde ulusynlyklar arzu edýän. Sağ olun. Ine şun kun bilen gepleşmede Aman Mehmet Şarif yani Halipamyz Nuriyat Tokkaýewiň aýdymlaryny ýerine ýetirdi. Şol aýdymlary Halipamyz näçinji ýylda halk köpçüne berdi. Şeýlede şol aýdymlaryň sadynyň sözüniň kimligini bilseňiz 085 SMS uradyp bilersiňiz. Edi donar biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren. Şun kun gepleşmede gatnaşmana gelen aýdymçylarymyň ählisiniň sady aýdýan aýdymlaryň sadynyň sözüniň kimligini dogry we dol jogap berene bizde ulu sowgat garaşýar. Şol sowgady almak üçin biziň gepleşmede SMS uradýarsyňyz, şeýle habarlaşmak üçin şol soragyň dogry we doly jogap berilenini bilmek isleseňiz, ýani 862 66 88 99 belgäde jaň edip biz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Ona mehran watanaşlar, eri mehmanlar sizden geljek SMS-lere garaşýar. Şeýle ajaýyp bir gepleşmede Aman Mehmet Şarifiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen gepleşmede dowam edýär. Sen olmasan veyranı Bu panik mesici Kime atı devranı Sen olmasan neyleyin Bu devranı mayayın Sen olmasan neyleyin Bu devranı mayayın Ödüne bedeni seni görüp kaçarlar Aşık bilmeler seni gidinsin laf uçurlar Çünkü ayıtmak çetin bu düğünü mayayın Çünkü ayıtmak çetin bu düğünü mayayın Cevrenin pazarı Günbe günü bağladı Senleyip çeken gari Garlar ağlar ben Sen ışığında mayağın Garlar ağlar ben Sen ışığında mayağın Aşık bilmeler seni izlinsin laf uçurlar Çünkü ayıtmak çetin bu düğünü mayalıyız Çünkü ayıtmak çetin bu düğünü mayalıyız Bu düğünü mayalıyız Bu düğünü mayalıyız
Edil vatandaşlar gepleşigimiz dowam etýär. Biräder Margol aýatynyň ýöretişigini kun biziň gepleşigimizde bir gatnaşmany gelen ilkinji saparam biziň gepleşigimizde gatnaşan Duran Han Alif bilen gepleşigimizde dowam etýär. Duran gepleşigimizde hoş gördük. Halipamyz Türkmenistanyň atgylan artisti Berdigelliýewiň şagirdi keniňiz. Elbetde şagirt Halipadan ozurmasa kär ýeter diýe ata-babalarymyz. Şagirt bolup bir näçe aýdymlary döreden bolsaňyz, bir näçe aýdymlary halk köpçüne ýetirýän bolsaňyz, elbetde ona sizin halipaňyz ýerine düşdügi. Indi-de berjek forumyz şu aýdymsa sunugyny geleňizde ilkinji halipaňyzy tanış etseňiz. Mehriban Gahrman Akadamynyň saýasyna halipa şagirtlik ýoly giňden güýj alyp barýar-da. Halipa şagirtlik diýilende biziň halipamyz Berdigelliýew. Ýani men gijik kam Berdigelliýew bilen men tanış bolmagma. Men agam Hadyr Han Alif Berdigelliýewiň depçisi bolan şolar bilen bular üýüşip öýe gelende men agam Hadyr sebäp bolan. Bular öýe gelip taýinlik görende men diňleýärdim. Men ýaşym o wagtlar 5 ýaşymdadım. Men adyma çüýä doly. Wagt diýsen geçip barýar, onuň Balla Hajyp bilen Tirkiş Han Alif biziň iň uly agamyz, ol akordeonçy, olar institutda ýokary okuw jaýynda bular bilen hem şo mara gelenlerinde bular öýde bolanda bular hem diňlemek men nesibämde bolup bular hem diňleýän. Gidim ova gidim sana gittin sonra. Gidim ova gidim sana gittin sonra. Bolmi kazı biri sana gittin sonra. Bolmi kazı biri sana gittin sonra. Aksana ben sana dünyana mayne ahireyim dünyana mayne. Han Alif asly gitçika dep çalan, onuň ben agamdan Tirkiş Han Alif'tan dep çalmany öwrenýän. Onuň wagt geçdi zat etdi Berdigelliýew öýde Berdi Halipa bilen öýde dep çalyşdyk bol tügelemeden Hadyrdan mok çalýan. Hani indi kepde bile hawa bir çäre wa gidelip meni ilki toýa çykaran we Halipamyň biri ine Berdigelliýew 5 ýaşymda meni ulu toyda dep çaldyryp başlady. Bu agam Tirkiş Han Alif bilen Gurban Gumarfam ýakynan gatnaşykda bolýar, üýüşip hemmesi öýe üýşerdiler. Balla Hajyp Berdigelliýew. Bulara Berdigelliýew men size 3 koşklat gorkajak diýip şo wagt
meni dip saldırıp görközü de. Olin sonundan son bal hacıfa meni yanı bilen ekidip de dip saldırıp 5 yaşımda. Son olsa yine şu Türkistan Alif yine öz kursdaşlar bilen bal hacıfın bilet şun suratları. Bunları görüp menem aydım aytmanı yok ettim artık başladı yine berdine Türkistan Alif'in çalıp oturan. Kaptanına sağ bartik van marken güçlü sağdanına şeydi aydım sağ elemi meni hatham ödüne çekip gidip bar ya. Ha ödüne kurşa varıptır da aydım satın otu. Sonra bana Akpata berenne Türkmenistan'ın halk artisti Anna Babacanov men öz daim Nüstayda bana Akpata elini götürüp Akpata veren yaşlı. Ondan sonra esası toyu uğrukmama çarelere gitmeme sebep olan ne berdegelif halifam hasap ediyen. Nüstayda Anna Babacanov'un öz halifası olmalı, Gurvan öz ağacan yerler. Anna Babacan'ın hakik kakası Babacan mosu diyerler. Ol gargı tüydükte yanı maydı maydar eken. Anardan bizim dağılanmadan, babalanmadan aydım sağ uğrundan hemmesi sunğutun adamsı olan. Görýäňiz mi? Nisil daraqty idarlaýa-da sebäbi sen aýdymsa sungutyňy hukmany ýagdaýda sen ýegeniň ýerine ýetirýär, ýa bolmasa sen öz çağalaň ýerine ýetirýär, ýa bolmasa sen bir özüňde bir şägirtler dörýärde sen aýdymsa sungutyňy dowam etdirýän hukmany ýagdaýda bir ötüp duran bağı ýaly özi ýol alýar, özi şaha getirýär. Ine men diýjek bolýanym, görýäňiz meselen aňyrdan gelýän öz daýyňyz şonu ýala aýdymsa sunugyny bir hasam söýüp bir dutar bagşysy bolan şoň elinden Akpata almak size nesip edipdir. Haýsy bir aýdymçy bolondy, şol aýdymça hukmany ýagdaýda bir halipalyk etýär, şoňa da Akpata berenden soň türkmençilikde onuň bir halk köpçüne ýetirip bir aýdym aýdyp başlaýaňyzda. Ine siz ýaňy şol Akpata almana baraňyzda siz nähil aydymy aydaňyzda şol halipa size Akpata berdi. Bu halipalardan Akpata alma aňsatdylar. Sebätiň aýdyan aýdymga şoň göwüni ýeten soň şonu bir ýoýman halka ýettirip bilseň süýjüligi bilen ana sen şoň setiňe, sen bir aýdym aýdyşyňa, özüňe alp barşyňa eýem şol halipany gurşap alýar. Ondan saňa şol halipa saňa Akpata bermeli bolýardy. Haýsy aýdym aýdaňyzda size Akpata berdi? Anna daýymyň ýanyna baramda Fakajyp barfyň bugün ýa aýdym aýdyp beripdim. Awa. Belki şu ýerde şonu hinlenip berseňiz? Doğdu azman anın zukresi Çanaşıgan duran bugül Acıyıp değirdim ilanesi Aşk bu dünya erihan bugün Sağ olun. Sahaganyň ýerine ýetiren aýdymynyň heňini, onu bir aýdyş usulyny, çekuli ýerine çekip bir aýdyş heňini aýdyp berenden soň onuň saňa Akpata berilýär. Görýänmi şolar ýaly agyr aýdymlary aýtmak, onu da çağalaňyzda onu halk köpçüne ýetirmek her bir ýaş aýdymça başartmaýar. Sebäbi sen ol aýdymlary aýtmak üçin saňa ilk bilen ses gerek bolýar. Odan lawdyň bolmaly. Sebäbi sen şol aýdymy aýdaňda ýem seni halk köpçüne özüne gurşap alır bilseň, ine sen şonu bir ýeti wekilini aýdymçy bolýam taň dep pikir edýärdi. Ine sen şol aýdymlardan başga da nähil aýdymlar ýerine ýetirýäňiz? Türkmen halk aýdymlary Maktumul Pragyň sözlerine. Awa. Mol nepes şahyryň sözlerine. Kompozitorlarymyň eserlerine bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýär. Ine siz ýaňy daýyňyzy ýatlak geçdiňizde şol halipaň nähil aýdymlary ýadyňyza düşýär. O halipaň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňizmi? Hawa ine şu yerlikli bellek geçdiňizde men öz halipam Anna daýymyň ýerine ýetiren hemraýym we islärin we sordan tapylly körpe gözleýän şuňaly aýdymlar we bularam öz başardygymdan ýerine ýetirýän hemem şuýda esasy bellek geçmeli zatlan biziň öz geçen halipalarymyzdan we Alt Gurbanov we Nuri Atagallif we Şirmurat Gurbanov we şolaryň bir näçe gowy ýerine ýetiren aýdymlaryndan başardygymyza ýerine ýetirýär. Sağ olun. Onu näme gepleşmediň şu ýerine ustad halipalarymyzdan bir aýdymlaryny aýdyp berseňiz, hatam gepleşmediň şowkuny artardy. Başa
Boşatarım bitli bilbildek sayrar. Mukamın teşine yüreğe yayrar. Aydımlar yanlanyar, mukamlar kaynayar. Sayra azap aydım yanlanawadım. Edide onlar şuun kun bilen gepleşmede bu yanlanan aydımlar, bu eşdilýän sazlar elbette bugün kun biri öderkimde goýmaýar. Sebäbi aydym saz sunugaty diýilene bir jadyr sunugat. Ol aydymy dinlediňçe dinläsiň gelýär. Saza goşup bolsa täze-täze eserlerem döredesiň gelýär. Edide onlar şuun kun bilen gepleşmede ilkinji tapar bilen gepleşmede gatnaşýan Döwran Hanaliýew. Elbette Döwranyň ýerine ýetiren aydymny dinleyen molyn, yani geçmişte yaşak geçen ustad halipalarımız gödöňümde gelýär. Sebäbi ol aydymlary biziň ustad halipalarymyzdan, biziň kompozitorlaryň eserine döredilen aydymlaryň biri. Ine şu ýerde Döwran şeýle bir ajaýyp bir gowy aydymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz-de, ine bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan, ýene de şol ustad halipalarymyzdan bir aydymy dinläsi gelýänler. Ýene nähil aydym aýdyp berjek? Ine şuýda halipa şähertlik ýoluny açyp beren mehriban, hormatly prezidentime sag bolsun aýdýar. Ýygy goýup bir näçe beýik halipalan aydymlaryny neýläýär öwedgel tekayfyň aydym bilen dowam edip bereýin. Başdyna. Ine şu öwedgel tekayf diýilenne elbette ol ustad Ägirt halipa. Ol halipanyň döreden aydymlary bugün kun haýsy ýaşdaky adamlardan sorasaňam hinglenip berýär, ýa bolmasa şol döwrüni ýada salýar-da. Elbette ol aydymy dinlemek, onu da üçlük saz guralyna ýerine ýetiren halipamyň aydymda belki senem şonu üçlük saz guralyna ýerine ýetirýäňizmi, ýa bolmasa estrada gönüşine ýerine ýetirjekmi? Täze öwüşgün bilen ine halipam berdigellik bilen maslahatlaşyp özara öwüşgün berip täze sazlara geçirdik. Başardığımızdan ýerine ýetirip bereli. Başdyna. Mehman watandaşlar, edip mehmanlar geliňäder gepleşiňiziň şu ýerine Döwran Hanaliýewiň ýerine ýetirmeni aydym dinläliň. Döwranyň ýerine ýetirjek aydymny ustad halipamy näçinji ýylda ýerine ýetirdi. Şol aydymyň sadynyň sözüniň kimligini bilseňiz 0585 SMS uratyp bilersiňiz. Ondan mehman watandaşlar, edip mehmanlar şu biziň berýän soralarymyza dogry we dol jogap berseňiz, size biziň gepleşiňiziň adyndan taýýarlanan sowgat bar. Şonu almaga çalşalyň. Şeýlede dogry we dol jogap bermäge SMS ýollalyň. Ondan mehman watandaşlar, edip mehmanlar geliňäder şeýle ajaýyp bir töhfetleşmeden ýygynyň bolsa, Döwran Hanaliýewiň ýerine ýetirmegine aydym bilen gepleşmede dowam edýär. Şuşuptuk bir sapaly ýaz güni, sen gülüňden öňe gülün eýleýin. Gülüp bakdyň ýa-da sanıp ýaz güni, sen öýüňden öňe öýün eýleýin. Sen öýüňden öýün Gülüp baktın ya da sanıp yaz günü,
başka neyleyim Sen nedimden başka nedim Iri vatandaşlar, siz bizim gepleşigimizde irigider tomuş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Bizim gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudaklaryna zähmet çeken bir näçe ýerleşmeden bilen ustaatlarymyzyň aýdyp beren aýdymy dinlänsiňiz, şeýle beren gurunlaryny eşdensiňiz. Ona mehran vatandaşlar, sözümizin ahyryny Medine ustaatlarymyzyň arzuwyny eşitmek her birimiz üçin ýakymly bolupdyr. Bertoğan, siziň bir arzularyňyzy eşitdik. İlk ölen şular ýaly bize mümkinçilikleri döret beren şeýin. Şonun bilen birlikde o da Halipa şäherlik ýoluny da ullakan ýol açan üçin biz hormatly, mehriban hem de gahrman arkadaşymyza özümiň sag bolsun maýdan hormatly prezidentimiň iýlik bekwitli işleri mundan beýle rowaj aldyn. Men Halipam aýdym, men her siziň dikkatyňizi ýerine ýetirip bereýin. Aşkın hancarıyı çıkar kara kıyılar dülpün senin Oy hay bilmedim humaymalar seni gönlüm içine boyundan ören haşan boyundan ören haşan yakarın ara kıyılar dülpün senin ay hay Dökerin ara kıyılar dülpün senin ay hay bir sevdaya kaldı başım Dıymanatlı göz yaşım
Ulmamadı al huşum Ulmamadı al huşum Yakarın arabıyla öldürürüm seni Hay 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 Her boyundan yarın saçın Er boyundan yarın saçın Yakarın arabıyla öldürürüm seni Hay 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 Daňa taraga gitdiňe bir arzuwlaňyzy eşitdik. Milli sunuwatumyzyň, milli medeniýetimiziň hak gowanlary, gahrman hem mehriban arkadamyz, biz üçin şular ýaly ajaýyp pursatlar döredip berdi. Halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Sag bolsun Maýdan. Çıkanıp o kaşlarına Akladıp dey dişlerine Kapçakanıp o kaşlarına Akladıp dey dişlerine Ovallayın göçlerine Seni baktan doyman Yarım ey baktan doyman yarım ey doyman yarım ey Sülük parmak işi denne saylan yandın duş denne Sülük parmak işi denne saylan yandın duş denne Bazadağım ürüşecinde seni sen doyman Yarım ey söykem doyman yarım ey doyman yarım ey
baksam doyman yarmey. Yarmey, yarmey, söyhem doyman yarmey. Yarmey, yarmey, baksam doyman yarmey. Söyhem doyman yarmey, doyman yarmey. Aman Mehmet ağa, siňe bir arzuwlaňyzy eşitdik. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne gahryman arkadağymyzyň halipa şähertlik ýolun açyk bermegine biz hem öz halipalarymyz Aman Nur Çariýew, Nurat Tokaýewiň aýdymlaryny başardygymyzdan ýerine ýetirýäris. Häzir hem bolsa men şu mümkinçiligini peýdalanyp halipamyz Nurat Tokaýewiň aýdymyny ýerine ýetirip bereýin. Şıptur korulun Barverine baksana Karaşıptur korulun Barverine baksana Aksonam, aksonam Barverine baksana Aksonam, aksonam Barverine baksana Aşık yiğidin birimin Gül cemalın narmin Aşık yiğidin birimin Mendeş gördüm yanamin Barberine baksana Mendeş gördüm yanamin Barberine baksana Aksonam, aksonam Barberine baksana Aksonam, aksonam Barberine baksana Aksonam, aksonam Barberine baksana
hayat var ekin. Gümüşlük bu altın oğlu haçından ey, dilim dilim sallanışıp dur ekin. Minnağay ay alem ve alemde haneri deri. Ay alem ve alemde haneri deri. Kurban senin senin zanı deridir. Hay beni Kur'an'ı ve Abbaq peridir. Odan baştan bize gerek yar ekin. Minnağay Aktır ki ceren haline albayağı izhar yalı narkin minnağay ay miskin yer serim yar sana kurban. Serim yar sana kurban, gönlüm takat vermez gül yüzün görmen. Hay gel mıdan yolumda geçsem sergedane, gönlüm görmek için heves gerekin. Minnağay elmudam yolumda gezimi Sergedan gönlüm görmek için heves yarıkın minnağay Duran, fiňa bir arzuwlaňyzy eşitdik. Mehriban Gahraman Arkadamyň saýasyna halipa şägertlik ýoly giňden açyp beren mehriban hormatly prezidentime sag bolsun aýdýar. şafak batanna seni gör
Mehriban medeni sanat ustatlary, edip sadanlar, mehriban mihmanlar, ýaşlar şu gün bilen gepleşmede gelip beren gurunlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalyp beren sazlaryňyz üçin, okap beren goşgularyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň hem işlerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdy berilip, bagtyar höküm sürmegini tüýsürekden arzu edýär. İnsanyň ýüregi aýdymsaz bilen, o ýör ýartyň biri hoş owad bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik kudratsyň, azap owadym. Mehran watandaşlar, size ýetirmek isleýän aýdymsazly söhbet görnüşlerinde şulardan ibarat. Bilen gepleşmeginiň göwnüde ýarandyr diýip umyd edýär. Bir şeýle ajaýyplygy döredip beren, ustad halifalarymyza, medeniýet ustadlarymyza uly hormat goýan gahrman arka dagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähretli, döwlet ähmiýetli, tutýan tümleşeniň rawajlanmagyny tüýsüremeden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her ýeriňizde arzuwlap, aýlaşymyň owadatly gepleşmegini geçirip turýar. Ýene dälimde duşýança tagaman oturuň ededileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym,
Türkmenistan.